gözümüzün nuri ve başımızın tacı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve baraka ve sellemin mübarek 55. yaşında Mered ayda Allah Teala cihad etmeli ayeti nazil ediyor. Şu mahaleceli 40. yaşta peygamberlik berilipte mübarek peygamberimizin yaşı 55. yaşı gelýänçe Allah Teala cihad etmelisin deyip emir etmedi. Emma Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevverede sahabalar bilen bolup duqa habar gelýär. Ya Resulallah, Mekke-i Mukarremen ulqon bir kerweni Şam şerifden, Şam diýen ýurtdan öwürilip gelýär, Medine'ye yetip gelýär diýär. Peygamberimiz da iki tane sahabasyny iyi berýär, yetin habar alın, çynmy, yalanmy, ýerden gelýär näme ýagdaý. İki tane daýaw sahabasy gidýärler. Ol Şamdan gelýän kerwenin habaryny alýarlar. Görýärler, görseler 1000 diýe. 1000 diýe üstüde doli herme diýeli de doli Mekke-i Mukarremen kafirlarynyň maly, belki köpsi musulmanlaryň öz maly. Mekkede mallaryny hep gaýtdylar. Zorlap alqardylar. 40 nefer dağı şonu saklaýarlar we edafa adam da ýok. Ohan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarynyň arasyna elam edipdir. Hadihi iyru Qurayş. Fiha amwaluhum fakhruju ileyha. Ey sahabalarım, her kim diyeti ya özi ya atı amada bolsa, ay aňry kiçik bäri kiçik diýip güýmenmejek bolsa, ýöreň gideýliň diýipdir. Şol kerweniň öňünden çykaýlyň diýipdir. İnşallah Hudaý şon bizden şirim iyi berdigidir. Olar da özlerini cihad etmeli bolsa eder, etmesek de esir eder. Şolaň mallarda bizinki Hudaý bile iyi berdi şonu diýipdir. Ohan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hükmü edinne sahabalaryň bir tofara o bil galsak da boljak diýipdir. Näme üçin? Şon Peygamberimiz hatmen hemmäňiz gitmeli diýmendir. 300'den kärräk sahabasy Hazret Abu Bakr Siddiq, Hazret Umar Faruk, Hazret Ali Murtaza ve başga sahabalar hem Mekke-i Mukarremeden ulul gelin sahabalar ve hem Medine-i Münevvere'deki sahabalardan 300'den kärräk sahaba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem menen çykýarlar. Ýere Bedr diýen ýere gaşyn kerwenge çykjak şeýler. 150 kilometr dağı Medine-i Münevvere'den daşanrak. Aham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem teýýarlananna Ummu Waraqa diýen bir daýaw denana barmyşdyk. Peygamberimiz bat bir gurrun aýtypdyr. Bir kef aýtypdyr. Aw içinde ulqan derslerde ba ol Ummu Waraqa diýen daýaw denana aýdypdyr. Ya Resulallah, izenli fil gazwi ma'aka umarridu mardakum la'alla Allah Teala yarzuquni ash-shahada. Ey Resulallah, maňa da ijazat ber, men sen iýdiňe düşüp gitjek şu jeňe gaşyn, şol savaşa gaşyn. İçinde merizlen bolar. Bir dewa etmäne mätat şeýli bolar. Men bir daýaw denana diýipdir. Bijir zatda elimden gow gelýär diýipdir. Meriz gözlemäge, perestari etmäge, ýöre daýaw denana men diýipdir. Maňa ijazat ber, men iýdiňe düşüp gitjek, belkim şu taýda bir kafiriň biri bulat durşuna maňa diýip, belkim men şehit bolaýyn na diýipdir. La'alla Allah Teala yarzuquni ash-shahada. Belkim men Allah ýoluna jihad etdim bolsun diýipdir. Ohan Peygamberimiz aýdypdyr: "Qarri fi beytika fa inna Allah Teala yarzuquka ash-shahada." Ey Ummu Waraqa, sen öýüňde gal diýipdir. Şon Hudaý Taala sen ihlasyňa görä bir gün şehit boljak sen diýipdir. Şu dünýeden şehit bolup geçjek sen diýipdir. Peygamberimiz oham şu Ummu Waraqaň adyna şahide ad takypdyr. Bir şehit eley diýipdir. Bu urun häzir bir keseýliň Ummu Waraqaň adyna hem boldy, şehide boldy. Bir şehit denana diýdi. Bar Peygamberimiz dünýeden geçenden soňra Abu Bakr Siddiq dünýeden geçenden soňra Hazret Umar Faruk radıyallahu anhu'nun hilafet zamanında bir oğlan menen bir kıyız oğlan, bir erkek oğlan menen bir kıyız oğlan zulmedip yankı şehide diýen zenanany şehit etdiýärler. Oğlan menen kıyız kaçyp gitdiýär. Hazret Umar radıyallahu anh tutun şu ikisini diye. Tutup getirellerine fe amara Umarul Faruk radıyallahu anh bisalbihima ve kâle sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Evvelin Medine'de edam olan ikisini darasın diye. Hazret Umarul Faruk radıyallahu anh. Ozal Peygamberimiz aýdypdy, şu Ummu Waraqaň adyna şehide atlatdy, şehit boljagyny ozal aýdyp gitdi, Peygamberimiz dogry aýtdy diye. Oham ol
Peygamberimiz ozal öz zamanını ona şehide at takıp, sonra bütün Müslümanların arasında Ümmü Varaka adı ayrılıp, onun adına şehide diyenmiştikle, şehit denen ana deydi. Ahırda şehit bolup dünyadan geçip gitti. Oğam birimiz çıkıp bar yaqa, Peygamberimiz aydıptır, kim çıkıp kayıttı, men yaka bilecek deyiptir, bana kökedin deyiptir. Tüys başta, tüys farmanda. Hani ertişler kökedin bana kim deyiptir, yaka geçirecek deyiptir. Oğam görse, Hazreti Ömer'in Abdullah diyen oğlu 12 yaşındaki oğlunun leşkerin içinde diyor ya. 12 yaşındaki oğlun. Hazreti Burak 12 yaşındaki oğlun. Bilede şey leşkerin içine gidiptirler. Ya Resulallah bizde gidesimiz geliyor deyiptirler. Hey bilin en atası yok mu kan? Bizim öz fikrimiz ay diyen ha. En atası iyi vermeliler diyecek de biz. Hazreti Ömer'in oğlu özü de var. 12 yaşındaki oğlu da var. Festasgarahum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve raddehum. Cahan oğullu siz küçük olyanı diye uğurlamaydınız da deyiptir. Onlara evlerine kaydıptır. Emma Hazreti Sa'd bir kefaydiye. Sa'd kim? Sa'd ibn Abi Waqqas. On üç çeftiminden odal geçenler eline kılıç alıp Resulullah canın otoğunun önüne durup Ya Resulallah sen rahat yat men kafin ağzımda beyrek döydüm aylanıp gidip ben bir vakt kafirle Yahudiyle sana da azab veramadın sen keyfette yat diyen bir sahaba vardı. Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anh şol bir kefaydiye. Bedir jengine qaşın oğramızda Umayr diyen doğuncugum madi 16 yaşında. Okuyayın bir teberrük gürrünü. Ra'aytu ahi Umayran yetevara. Peygamberimize yeke sahabalar geçirwati qala. Ol 12 yaşındaki Hazreti Ömer'in oğlu ve Burak diyen sahaban Peygamberimizde qavdi. Görsem 16 yaşındaki Umayr diyen doğunum bu kunye ertişin çevinne adamların arasına bukunup duranmıştık. Fakultu ma laka ya ahi. Aytdım ey doğuncum näme bukunyan deyip 30 yaşındaki Sa'd ibn Abi Waqqas 16 yaşındaki kiçi ballasına inisine doğuncuna aydıwati ya. Doğuncum näme bukunyan deyiptir. Oham ol Umayr 16 yaşındaki aydıptır. Akhafu en yestasghirani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem feyeruddeni ve ana uhibbul khuruca la'alla Allah Teala yarzuquni eş-şehade. Bukunyanım deyiptir. Peygamberimiz beni görüp ey sen ne küçük olyan deyip meni qawarmıqa deyip korkyan deyiptir. Peygamberimizin gözünden qaçıp öteyim deyiptir. Meni görmesin men Resulullah arka olup gidesim geliyor qalasım gelen deyiptir. Şehit bolasım geliyor canım veresim geliyor deyiptir. Oham Peygamberimize haber verttirle ahir görüptir. Umayr geliptir. Sen yaşın küçük olya deyiptir. Öwürliydin deyiptir. ولما علم صلى الله عليه وسلم به رده فبكى فأجازه. Am yine öwürliyen Umayr elini yüzüne tutup ağlamağa duruptur. Gidesim geliyor ya Resulallah deyiptir. Peygamberimiz aytır bolya gidağı biz bilen deyiptir. Sana icazet deyiptir. Ey 16 yaşındaki oğlan gözünden yaş aktırıp ağlamadı men jengden aldım deyip men Resulullah'dan aldım deyip o da haysi jeng gitseniz gidağan kalsanız qalağan diyen gurrun içinde özünüz bilýäňiz diýäniň içinde hatmen her kim gitmeli diýen aqa. Fedaka feacazahu sallallahu aleyhi ve sellem. Ağlamağa duruptur. Peygamberimiz bolya öwüril gelağa deyiptir. Bir hewür dayaw pehliwan kafir varmışdyk. Müslümanlaryň leşkerine goşulyp menne gitjek deyiptir. Oham Müslümanlarda maňa begenipdir. Qulasyň hewür olaqan görürüm. Müslümanlar maňa begenipdir. Bir kafir de bolsa gelle aramyzda. Bir dayaw oglan bir daha gelse bir de kan kömek bolar deyip. Peygamberimiz elam edipdir. La yashabna illa men kana ala dinina. Müslüman bolmadık adam girmesin men leşkerimin içine deyiptir. O kafir menne gidayin na deyiptir. Näme deyip gitjek bolýa? Şimdi Medine tässüp edip ýöne Taifa owadoş gitjek bolýa. İmany ýoksa. Barıp Mekkeli bilen uruşmaly bolanda öz qany gyzyp gitjek bolýa da. Müslümançylykdan üçin dinden çürüm däl. Oham Peygamberimiz aýtdyr: "Irji'a." Öwürlipdir. Kafirden men kömek almaýan deyipdir. Zarur bolmasa Resulullah'dan kömek almaýanmışdyk. Ol Mekke'den Medine'ye gelende bir kafirden kömek aldı zarur olan yerde. Zarur olmanı Müslümanlığın bir yanı bolsun akdamarın qal deyipdir. Fetekerreratil muhavele. Oham ol hey öwürlepdir. Men gidaýyn deyipdir. Peygamberimiz öwürlipdir. Ýüzü görmändir. Yeni gidaýyn deyipdir. Öwürlipdir. Pehliwan adammışdyk o kafir. Öwürlipdir. Üçüncü gede Peygamberimiz aýdypdir. Tu'minu billahi ta'ala ve rasulihi. Qala na'am fa aslam ve iltahaqa. Barakallah. Müslüman olacak mı deyipdir. Allah iman getirecek mi deyipdir. Resulullah iman getirecek mi deyipdir. Havva deyipdir. Kelime-i şehadet ayıptır. Beferma gelliptir. Müslüman mı olupdir. Girin mi deyipdir.
Ey bir nagat kudret görürün. Vaktiki odal kalbına necaset bağdı. Kafirlik bağdı. Hafa bağdı. Hafanı ayırdı. Kalbini iman bilen avadalladı. Kalbini Allah'ın muhabbeti bilen avadalladı. Tevhid bilen avadalladı. La ilahe illallah aytti. Resulullah can yakinine getirdi. Ödünün koşunun bir etti. Ondan anırda yok gelme anırak diyoti. Dünya ahir şihillidir. Şidir talmen. Dünya ahir şitüslüdür. Ey Müslüman. Ey cavan dost. Biz billi olya adam ne kadar özünden haram zatları taşaltsa, ne kadar özünün kalbini paklete, el ayak göz kuluğunu paklete, o adam Allah'ın muhabbetine yakin ve cennette de Resulullah yakin bolacakmış. Oham Ebu Umame deyip bir sahabalan miri ve kânet ummu Ebi Umame maridaten. Medine-i Münevvere'den 150-160 kilometre daş olan Bedir diyen yere gaşin, şol Şam şeriften geliyen Mekke-i Mükerremen kerveni geliye, heyveri 1000 diye dağva yükten hemme zattan tagamdan zattan dolu tamam Mekke'nin serveti 40-50 diyeni de olar saklap duranma Peygamberimiz 300'den kærrek sahabası bilen şoňa önden çıkmana gitti. 150 kilometre dağı fasıla bilen inni uğradılar da. Barıp Bedir diyen yere varmalı. Oham Ebu Umame diyen sahaba enesi merizmiş. Oham Ebu Umame'nin dayısı da şol Resulullah canı yoldaş bolup baryan Ebu Umame de baryanmış. Oham Hazreti Ebu Umame cavan sahaba mun dayısı aydıptır. Ey Ebu Umame sen inin meriz yani ayallığının meriz dayısı olsa enesinin doğunu olmalı oliyada. Sen inin yanına kal deyiptir. İnin meriz deyiptir. Hazreti Ebu Umame aydıptır. Men Resulullah'ın yanından kalasım gelmeye deyiptir. Sen ayallığının oliye sen kalsan av olacak deyiptir. O da yok deyiptir. Sen inin yanına kal, men Resulullah'ın yanından gidecek deyiptir. Oham bu ürün Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yetiptir. Oham فأمر صلى الله عليه وسلم أبا أمامة بالمقام على أمه. Aba Umame aydıptır, sen inin yanına kal deyiptir. Dayın bizi bilen gitsin deyiptir. Oham Hazreti Osman'ı görüptür. Resulullah'ın damadı. Hazreti Ruqayya'nın adamsı. Hazreti Ummu Kulsum'un adamsı. Hazreti Osman'a aydıptır. Ve hallafe sallallahu aleyhi ve sellem Osman'a ala Ruqayyata ve kânet maridaten. Peygamberimizin gıydi Hazreti Ruqayya radıyallahu anha bir de marizmiş. Düşüpte yatanmıştı. Hazreti Osman'a aydıptır. Zinanın yanına bolluyuptur. Şolara kulluk edip ediptir. Oham Bedir'e gaşin bariyalar inni sahabalar Peygamberimiz bile. Bilen aralarına 70 dağı diye varmış. 2 nefer 3 nefer diyege novalaşıp minyenmiştikle. Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh yine bir Medineli sahaba bir de Peygamberimiz üçüsü bir diye demiştikle. Peygamberimiz minmeli bir miktar giderlerine Peygamberimiz düşüp mesela Hazreti Ali Murtaza minmeli. O düşünden sonra o bir sahaba minmeli. Şu üçüsü novalaşmalı. Hazreti Abdurrahman ibn Avf, Hazreti Ömer el-Faruk, Hazreti Ebu Bekir Sıddık bilen üçüsü de bir diye demiştik. Nova minip düşmeli. Oham ve kânet uqbetu Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimizin novası yetiptir. Düşüp de inni mesela Hazreti Ali Murtaza minmeli. Oham Peygamberimizin 2 yoldaşı Hazreti Ali Murtaza bilen yanındaki Medineli sahaba aydıptır. Ya Resulallah, nahnu nemşi anke. Sen düşüp yürüme diye denleyiptirler. Sen tarafından özümüz yürüyeriz deyiptirler. Nahnu nemşi anke. Biz özümüz yürüyecek sen taraftan deyiptir. Düşmek ihtiyacı yok. Neçe yaşında? 25 yaşın içindeki cavan sahabalar. Peygamberimiz neçe yaşında? 55 yaşında. Peygamberimiz sonra 55 yaşında. Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh da 25'in devrinde. Peygamberimiz ne mi diyen malta qawi? Faqala sallallahu aleyhi ve sellem: "Ma entuma bi aqwa minni ve la ana bi aghna anil ecri minkuma." Men sizin ecirligim yok deyiptir. Sizden dayav olsam dayav men kemçiligim yok sizden deyiptir. Bir. İkincisi, size soğat gerek değil mi? Bana da gerek deyiptir Peygamberimiz. Ey haysi bir yerin yüzünde şizirik bir baştan şizirik vurun eşittin day. Bir serdar alem olup ey bir pisperlik ne mi? Özünü kişi tutup ey şolong bir riyal edip o da cavan sahaba yanına ekle. Bir gidip düşüp novasiyetine minip vaktiyetine düşüp novalaşıp durmalı. Alım min neva, avadanlık min neva,
gelşik mınna, jah mınna, makam mınna. Aslında nemiyat yok şunna Resulullah canına. Nemiyat yok. Hemmi dereceler Hudaý Taala beripdir. Onu da o zatly yok yanjak edip, yok nowala şörsip, beýle ödün kiçik soçy. Bir görüp eşdilmän şeýle bir pesperlik. Bizim öz peýgamberimiziň görüňi anşy. Ders almalysyndan ilm eýeleri, ders almalysyndan awadallyk eýeleri, ders almalysyndan mal eýeleri, ders almalysynlar içerken eýeleri. Özüniň bir zady, intik bir zat jady bolandan, şoňa arlan özüne näme qadip, özüni ýitirip, döwrüň näkler adam saýmajak bolýan insanlar ders almaly gözümiziň nurundan. 315, 313 sahabaň içinde şolaň bir ýanak bolupdy, şola bire nowalaşyp barýa. Özüni ýitirmäni, Hudaýyň bendetidigini özüni ýadyna salyp, olarda bir insan, mende bir insan nadir nowalaşyp barýa. Berdi pikirde oturdun, gatyr olukon la taşy. Yoksa in evden olukon düýäň üstüne oturtmaly. Düýäň üstünämi gerdillerini alyp gitjek sahabalar. O da janlaryny, mallaryny ortaga goýup duran mert sahabalaryň arasynda. O da jeňe bar ýaka kellesini oturdup gitjekler. Emma peýgamberimiz öýdüniň nowbasyna düşüp çyk piýada gitýänmişdik. Ol sahabany mindirýänmişdik. Wagty ýetende onda düşürüp Hazrat Ali'ni mindirýänmişdik. Nowbalaşyp gitipdirdi. İkilenji ders almalyda şu gurrun içinde bir üçdäne bir olukon ders var. Hükmen aytmaly boljak ene. Peýgamberimiziň aýdan sözi: "Aw gulak asyň ey jawan dost." Ikimizde bir gaty olukon ders var. 55 ýaşynda peýgamberimiz näme diýýär? "Ma antuma bi aqwa minni." 25 ýaşynda o da Hazrat Ali labdaýaw sahaba. Gudrat bidini bir gaty öwde sahabaga näme diýär? "Siz menden artyk maşda ýowlugyňyz ýok" diýär. Ey bir gaýrat näme? 55 ýaşyndaky bir adam 25 ýaşyndaky sen menden artykmaçlygyň ýok diýmeli. Näme diýerler şuň atyna? Gaýrat diýerler. Himmet diýerler de haşy. Öýdüniň sahabalarynyň arasynda ejil köködmäni, öýdüni gorkak köködmäni, öýdüni şujak köködüp, batyl köködüp, daýaw durmalygyny sabit etjek bolup, sahabalaryna näme bize ders. Ey enatala, ey agala, ey 3-4 nefer, ey 15, ey 20-30 nefer. Ey elinde şagirdi ba ustatla, ey her gaýsymy boleyli. Ey jawan dostlar, gaýratyny görüň Resulullah janyň. 55 ýaşynda düşüp piýada gitýänmişdik da wagty ýetende. Menne sizden kimçiligim ýok diýänmişdik, daýaw durun diýänmişdik. Hiç tarif etmäni, hokko etmäni, yalandan ay men seni gelagam diýip ada çykarmany, mert bolup düşýänmişdik, men diýänmişdik. Ay gelseniz minan nämedan diýip yalandan urun aýtmaýanmışdyk. Tezahür edip riyakary etmeýänmişdik. Wagty ýetende nowbat ýetende düşäkany men diýänmişdik. Gaýrat dämeýşi. Ey jawan dostlar. Allah Taalaň ışkyndan çürem, Hudaýyň rizaýatynyň çürem. Eniden nowup gynçylyk görüpdir. 40 ýaşdan beri ne kadar hyzmat edip be, 15 ýyllar gije unnydiny Allah Taalaň dinini ýaýratmaga ihlas edip hyzmat edip be. Ey şu ýerde minse de boljak da anne. Emma menden akda gaýrat köküdýär ödünden. Sana maňa ders etjek bolup, ey jan dostlar, şu zaman gaýrat zamana. Şu zaman ihlas etmeli zaman. Ey jawan dost, kafir adam, fasyk adam, seni meni azdyrjak bolup gije unnyd ýatanak. Uykusyny özüne haram edipdir. İbiskitini özüne haram edipdir. Subhanallah har şamini ýenak, ertiligini ýenak. Gije uny sen möňsüme bernamalar döküweti. Ya bir pasyk adam özüniň haram maksadyna ýetjek bolup, bigat seferler gidip, bigat zähmetler çykyp, pullar harç edip, gije uny uykusyny merk edip özüne ahir şu haram dadyna ýetjek bolup ihlas edip, bigat himmet etýär. Hani bizim himmetimiz. Ey musulman, ey jawan dost, ey ayaly erkek dogalla, eger Resulullah jan behişte barmadan çürüm ibadet etýän bolsa, meger behiş Resulullah'a wajib diýelmi? Elbetde wajib Resulullah jan qat'an cennete barýar. Cennet awwelin nefer girjek kıyamatda. Bula bir belli da. Eger Resulullah jan cehennemden gorkup ibadet etýän bolsa, hi Resulullah jan cehenneme girjekmi? Qat'an cehennem Resulullah haram diýelmi meger? O näme bir kifaýet wati? Maňa da sogat gerek diýwati. Resulullah jan qat'an cehennem haram. Yeki خواهد از تو جنت و هود، یکی خواهد که از دوزخ شود دور، ولیکن ما نخواهیم اینو انجاست، مراد ما همان خوشنودی توست. بر آدم خدایا من جنت بردیب عبادت دیه، بر آدم خدایا من جهنم فقدیب عبادت دیه. اما الله تعالی عاشق آدم، ولیکن ما نخواهیم اینو انجاست،
Murad ema hemen hoşnudiyet olsun. Hudaya sen bizden razı olsan ol ya. Resulullah canın ne açık kurrumi. Beheşten çürüm olsa beheşt hatmen var ya Resulullah can. Evvelin nefir. Cehennemden çürüm kaçan cehennem haram. Onu da bana sokak gerektiği oti. Ne deyip? Sokak dediği Allah'ın rızayeti dediği. Ey Müslüman! Nehil bir Müslüman adam ağzına almalı. Ay men nemin namazı kaim tutuvatıyım. Ha nema? O Huday yalqasa bir zat bilen yalqar beheşte salar da. Müslüman adam nehil iş keyf ağzına almalı. Hanonu Huday için ibadet etmek. Yani Huday Teala sana bana sen beheşti diyse, ha bana beheşti dediğim belli oldu diye kadar haram etsin bella. Peygamberimiz şu yağdaydı aydıvatıyım bana da sokak gerek deyip haydurup piyada uğrattır da. Hazreti Ali bilen o yoldaşını mindirip. Sokak dediği dünyada ve ahirette nur dediği. Her kim sokak neymiş sokak dediği ol forog oluyor da. Sokak dediği her neçe ecir dediği sokak dediği her neçe kânetsen kalbin nuru artıyor. Hudayın rızayeti artıyor. Kıyamet günü nurun artıyor. يَوْمَ تَرَى الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ يَسْعَى نُورُهُمْ بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَبِأَيْمَانِهِمْ Huday aydiyemin Suriye hadidde. Görürsünüz kıyamet günü Müslüman adamların sokakları nur olup evinin yerinden aylanır durur diyor. Suriye hadid 12. ayağını gözlep görün. Sokak dediği sana nur dünyana ve ahiretine betişme hal fırsattir. İmme mübarek siretin iyiliği. Anırrak bariya kala bir yerde düşüptirler. Peygamberimizin yanında da düşellerine Sa'd ibn Abi Waqqas. Ol Resulullah'ın kafasının ağzında durup kılıç bilen saklanan sahabe varmıştı. Beyraktan bir keyik var yanmıştık. Ahu keyik. Ya Sa'd, undur ila zabiyi. Ey Sa'd, o keyik var yan mı deyiptir. Okyayın al, tirkemanın al deyiptir. Gelmeyin evimde dur deyiptir. Oham, Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas 30 yaşındaki cavan sahaba Peygamberin evine durup okyayını çenaptır keyik aşı. Durup errekte dur deyiptir. Mübarek Peygamberimiz öz engegini kellesini şun arkasında koyuptur. Oham aydıptır. Allahümme seddid ramyatehu. Hudaya şu atanı doğru düşsün deyiptir. Atsa at deyiptir. Atıptır. Doğruca yankı keyin damaq çalınyan yerinden geçip damağın çalan yerine geçip gidiptir. Fetebesseme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberin mılgıyıp gülüptür. Am Hazreti Sa'd yortip barıp damağını çalıp bireme canı varmıştı. Arkasından alqaydı veriptir. Oham anırrak barıptırlar. Yuvaş bariyali anrıyı. Anırrak barıp bir kuyun maşınına oturuptırlar. Oham kuyun maşınına diyelen biri çöküp de kalmandır. Oham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aydıptırlar. Beraka aleyna bekruna ya Resulallah. Diyemiz çöküptür kalana sonra Türk gidecek bolallarına. Feda'a sallallahu aleyhi ve sellem bi inayin. Fetemazmaza ve tevazza fi ina. Peygamberimiz aydıptır. Bir kap getirin, bir legen getirin. Dehret kılacak deyiptir. Legenin içine kabın içine dehret kılıp ağzı burnun suyunu şuna koyup tamam şunun içine dehret suyunu şuna koyup akitten içine deslap kellesine koyun, ağzına koyun, bir içeri yanın ağzını açtan ağzına da koyun, arkasına, örkücüne, iyidine, evini hem yerine fefelansın deyiptir. Diye turar aham deyiptir. Aham barib diyen, yankı eydil Peygamberimiz aytışıyali üstüne sefelaptirler. Ve inne bekrahum la yenfiru bihim ravahul bezzar ve tabarani senetli vurrun. Aham diye turup, ola ölen bile yortu veriptir, gidi veriptir aham. Peygamberimiz 3 yıldan kærre sahaba söylen çıktı. Kimden çüreyim? Şam'dan gelen Mekke'nin kervanı var. Olukan kervan 1000 diye yönücü 40 neferde şunu saklap geliyorlar. Bilan emirine Mekke'nin kervanını, kafirlan kervanına haber geliptir ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 300 nefer daha olup şulan evinden gelip şulan hemmetini esir edip ya öldürüp malını olcedip alacakmış deyip. فبلغه خبر مسير النبي صلى الله عليه وسلم بأصحابه فبادر إلى تحويل مسيرها. يورور ديرين كافر başları varmış ya şöyle derro mesirini yutkötüptür. O da asli yoldan gelen malda mesirin ebezede kana derya gaşin derya kenardan sahilden gidiptir anlayın. Ol kervanın başı 40 neferin başı kafirlerin içindeki baş ol bir neferi icara kredi tutuptur. Kredi tutuptur. Bile bilin menen neçe basın varsan Mekke'ye haber ver ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sahabalar bilen bütün Mekke'nin kervanını alacak oluyor deyip. O da duruşuna emvali Mekke'yi mükerreme. Oham yankı derro Mekke'ye gaşin qav barıptır. Bir suratin musiratin cidden yeteetheru biha kullu men ra'aha. Yankı barayan adam diyesinin burnunu kesip kana bulap öd evin maşını yırtıp
bir vehşetnak formasını edip Mekke'ye girip bile bilen Mekke'nin anasından närsinden diyetini yoğutturup Allah tiyme. Kervanımız gitti ellenip kıyırıptır. El-Gaus, hay kömek yetin deyiptir. La ara en tudrikuha. Fikretmeyen yetiştiniz deyiptir. Olukan kervan 1000 diye durşuna yıp Muhammed sahabaları bilen gelip onu maçı alanlar deyiptir. Yetin diye kana gelip Mekke'ye Mukarreme haber veriptir. Cengi Bedir'in yuvaş baryan yağdaylar işe. Kafirler anta oluptırlar. Mekke'nin baştakları, kafirlerin baştakları fetahaffezan nasu siran. Hemmesi qav aya Muhammed gumane diyemi ünkür ricevaydı vurgurren mollu 5-6 nefer öldürüp kervan alıp gittiler. O cüre bolar mı qadiyandır ona idamar deyiptirler. Ahir güç, ahir cengende adamlarını, ahir bir uruş, savaş meydanına dayan adamlardan 1300 nefer olup Mekke'den qav çıkıptırlar. Peygamberimiz näçe nefer? Yönü 300 nefer. Peygamberimizin sahabasına bir 2 tane at var. 70 diye var. Köpüsü el tayaklı kılıç da yok. Näme yönü 40 neferden çirin Mariyalı'da. Bulardan barşlarından hazır olarak haber yok. Hazır Peygamberimize de haber verilen kafirler 1300 nefer, 200 at var. Diýäň de sany verildi. Hemmesi mücehhez kılıçlı var ýa. Qaw gidipdirler. Mekke'ye Mukarremeden mahul çıkallarına ol 40 nefer kerwenin başları nama yazıp yeni bir yerini veripdir. Kim Mekke'den gelýän leşkerke farmandalary Ebu Cehl bolsun, şoňa habar beripdirler, "Iýdiňde ewirlagan. Men gaçyp bildim, kerweni tutup bilmediler" diýip. Aham, "Welemma talaqqa hadihi ar-risala, jeyş Mekke el-Mukarreme hamma bir-ruju'." Aham bil nama bu habar gelenni Mekke'den gelýän leşker kafirin leşker 1300 nefer ewirlaýlyň diýipdirler. Tamam bolupdyr da diýip. Emma Ebu Cehl aýdypdyr, "Ewrilmek bolmaz" diýipdir. والله لا نرجع حتى نرد بدرا فنقيم بها 3 فننهر الجزورة ونطعم الطعام ونسقي الخمور وتعزف لنا القيان وتسمع بنا العرب وبمسيرنا وجمعنا فلا يزالون يهابوننا أبدا. هاب كيرون مذراحت بولما ديبتر أبو جهل هوا يور المرس ديبتر برار ديبتر بدر ديان يرى برار ديبتر شوت هذا 3 كلاب güne 10 diye öldürüp yatar şotada diptir. Te şotada diye öldürüp karnımız doyurur. Şotada arak içeriz. Alıp baryan dinanlarımız şotada oyun çıkartıp aydım okudur diptir. O tayda bir olokan bağlar yer. Bütün Araplı eşter, Medineli eşter. Onunla melek koy bir siyaset bir haybat bolsun tarafa. Koy hemişe Müslümanlar bizden korkup kettirler. Öwrilme olmaz yörüyün diptir. 1300 nefer olup otis. Näçe neferdir diýen diptir. Uruştalar dargadyk gaýdar. Uruşmasalar şotada bir siyaset et gaýdar diptir. Aham Beni Zuhru diýen bir taýfa 300 nefer daha olup ýok diýipdir. Bir de diýipdir şu kerwenden çyrin bar ýadyk. Kerwen emin bolandan soňra biz gidip berjek diýip 300 nefer Mekke'ye gaşyny öwrilipdir. Emma 1000 nefer Ebu Cehl'in ýyzyna düşüp bolýa şotada 3 güllap galjak. Şotada edilýän gaýtýarlamy güne 10 diýe öldürüp, iýip, arak içip, şotada heleyler oyun çıkarttyryp, olara aýdym okudyp, bir dünýä bir özüňiň güýjümizi köýkedip, bütün Araplara diýip, musulmanlaryň hawasyny alar diýip, aňry gaşyny gidiberdirler. Şuna diýen görüňüm, Suriýe Anfal'le 10-njy paraň awwalky sefesinde Hudaý Taala aýdýar: "Auzu billahi mineşşeytanirracim. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط." Ey Müslümanlar! ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا. Ol Ebu Cehl bilen leşkeri Mekke'den heýwiri mütekebbir bolup çykdylar. Siz hiç wagt olar ýaly bolmaň diýipdir Hudaý Taala. Hatta leşkeriňiz kän bolup dagda bir ýaňany fethetmäni bar ýankaňyz mütekebbir bolup gitmäň diýipdir. Arkamyz Allah diýipdir diýipdir. Idi wali'a an-nas barsak bütün adamlar bizi ewer, bizden gorkar, haybat bolar, biz irdat etmäň diýipdir. Halis Hudaý üçin çykyn diýipdir. Idi we yasudduna an sabilillah. Olan barşy mütekebbir bolup, halka özüni öwdürjek bolup, halka gorkujak bolup, dininde öne geçmek niyetlerinde var diýipdir. Wallahu bima ya'maluna muhit. Hudaý Taala olan etýänleriniň içiniň daşynyň hemmesini bütün bilipdir onlar we amallaryna görä ceza berjek diýdi. Be her hal kafirler şu Bedir diýen ýerde gonnular. Emma Peygamberimiz Bedir diýen ýerden birme daşanrak fasylada. Aw kulak asyň
Hud Kur'an-ı Kerim'de heyvuri kan ayalarda Sure-i Mübareke El-İmran'na, Sure-i Enfal'le şu Bedir Savaşı'nın kan ayetleri veriyor. Berhal Peygamberimiz ve ba'del istihbarat teakkede ledeyhi sallallahu aleyhi ve sellem nuzulul ceyşil Mekki qariben min Bedir. Peygamberimiz ol haber alıp duranmıştık. Peygamberimizin yanına daqiq senet bilen sabit bolupdur ki kan nefer Mekkan ertişi leşkeri Bedir'e gelip jaylaşıpdırlar. İnne Peygamberimiz Müslümanlar sahabaları bilen iki yolu var. Ya eve gidip Qudrat kökülmeli waliya. Bile 300 nefer ola kafirler 1000 nefer. Ya da idine qaytmalı waliya. Yok, biz bilen onu durup bilmeýäs dip. Aham Peygamberimiz sahabalan bu qoşunun farmandasi belki server ve serdar alem Muhammed Habibullah sallallahu aleyhi ve sellem fikir edipdir. Eger idimize qaytsak bütün Müslümanların haybatı döwüljek dip. Eger idimize qaytsak şayet Ebu Cehil kafirler qoşunu sürüp Medine'ye gelsinler. Beter Müslümanların haybatı döwüljek onna. Beter kafirler pankarjak. Ya da Müslümanlar ecid bolly hor bolly deyip de başka kafirlere de yayrar Müslüman gören kafirin oyunu bolar deyip Peygamberimiz ewe gitmäge heves etipdir. Aham derrow hemme sahabaların evine oturdup ulaqan bir meşvere goýupdyr, geňeş goýupdyr. Aham Peygamberimiz aýdypdyr: "Ey sahabalarım, biziň odol gelişimi kerwen diýip gaýdypdyk, jeng diýip, savaş diýip gaýtmapdyk. Emma kerwen aňyrak derýa kenaryna gaçypdyr. Biziň ýakynjygymyzda Bediriň aňyrsynda defaň aňyrsynda kafirler bar, näme maslahat iýle gitmelim, ewe gitmelim" diýipdir. Aham bir tofar sahabalar yüreklerine korku düşüp böyle jeng diýip gelmäpdiler, bir ulaqan ewlerine 1000 nefer ertiş bar diýip hiç kimin ýadynda ýok. Häzir näçe tanlygy da belli däl. Yüreklerine korku düşüp tuqa فقام الصديق رضي الله عنه فقال وأحسن ثم قام عمر الفاروق رضي الله عنه فقال وأحسن. Ohum Peygamberimiz näme maslahat bilýäňiz ey sahabalarym diýipdir. Am Hazreti Ebu Bekr as-Siddiq radıyallahu anh yuqary qalyp qaw gurrun aýdyp qaw kef aýdypdyr ewe gitmeden muhtasar qytgaja aýdypdyr. Oturup durhan. Peygamberimiz kan Ebu Bekr as-Siddiq'in kefine beter qulak asyp durmandyr. Nämeden şürim? Hop senki belli gitjegiň ewe gaşyn. Başga Medinelilerden bir nefer turup bir qaw keplese. Tädeki sahabalardan biri keplese, şoňa gözleşýänmişdik. Aham Hazreti Umar el-Faruq turup qytgaja kepläpdir. Ya Resulullah ewe gideyli, arqa bolarsyp. Peygamberimiz muňa da kan ähemiyet bermändir. O sen Abu Bekr, sen Umar belli ewe gitjegimiz. Aham şeýit derip qala 38 ýaşynda Mekke-i Mukarreme'den Resulullah bilen bilerek gelen sahaba Hazreti Miqdad radıyallahu anh turpdur. Hazreti Miqdad 38 yaşında cavan sahabamıştık. Ey cavan dost, gör Hazreti Miqdad necile kepleye. 300 sahaba evnedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e. Ya Nebiyallah, imzi lima arakallahu teala. Ey Resulullah, näme gözleşipdiň? Uğrayly ýere gitmeli bolsa diýipdir. Ewe diýilipdir. Ol Hazreti Miqdad aýdypdyr haşyny. Ol Hazreti Musa, qadim Hazreti Musa peýgamber ala nebiyina we aleyhissalatu vesselam. Bir wagt bir daýaw kowm menen jeng etmeli bolanna Hazreti Musa'nın sahabalary aýdypdyr: "Ey Musa, biz barıp worşup biljekdäl, bar Hudaýyň menen özüň şu kafirligiňe önüne durda worşup diýipdirler." Musa peýgamberiň sahabalary. Biz olan Musa peýgamberiň sahabasy ýal o kef aýtmaz, biz Muhammed Mustafa'nın sahabasy diýipdir. Biz hiç wagt sana aýtmaz, bar biz durup bilmeýäs, özüň menen Hudaýyň ewe süýşibe, biz bir tady gözläp durur diýipdir. Sana aýdamaz bir kef diýipdirler. Oham aýdypdyr: "Walakin idhab anta we rabbuk nuqatil an yaminika we an yasarika we an khalfika we an yaminik." Ya Resulallah, Hudaýyň buýrugy bilen ugrasen, biz de sen sağından, solundan, gerek wagt ewden, gerek wagt ýyzden aýlanyp durur taşyndan diýipdir. Oham aýdypdyr: "Fa wallazi ba'athaka bil haqqi." 38 ýaşynda Hazreti Miqdad jawan sahaba aýdypdyr: "Allah bilen ant bolsun ya Resulallah,
ol Allah ki seni peygamber edip iyi verdi. Bula bir öwdäki defan aňyrsyna Bedrin ýanyna dipdir. Şundan aňyrrak gidip Yemenin içine giyip gaýtmaly bolsa da, aňyrrak Yemen ýurduna barıp gaýtmaly bolsa, bize ýa galamaz senden dipdir. Aham şu kefe aydanna Hazreti İbn Mes'ud aýdýar, hemmemiz Resulullah'ı özledik. فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم أشرق وجهه وسره. رواه الإمام البخاري في كتاب المغازي. Peygamberimiz gülü veripdir aham. Peygamberimizin yüzü açılı veripdir. Bir cavan sahaba, yönü Mekke'den gelen sahaba. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin oğudaşı. Ebu Bekir Siddiq, Ömer el-Faruk, Ali Murtada, Osman Zennurin, şolun oğudaşları. Hazreti Miqdad min aydanna gülü veripdir Peygamberimiz. Ey cavan dostlar, ey Müslüman doğallar. Bir iki nokta qys hazır aydıp üstünden geçecek. Hazreti Miqdad ve şoňa meňzeş Mekke'den gelen sahabalar aya Mekke'de horluklar, kıyınçılıklar görmedilermi? Kan gördüler. Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye köpsü piyada yurdun ettir qaytmadılarmı? Qayttılar. Oğlan uşak doğanların arasından ayrılışmadılarmı? Ayrıştılar. İlgun vatandan ayrışmadılarmı? Ayrıştılar. Näme bile yadama lälmişler? Ne hilli yadam yaşlar? Inni Medine'ye geldik. Tamam Müslümanlar bizim arkamız oldu. Ay biz inni bir rahat bolmadık mı diyam Allah meselen. On qaytam aydıp duran kefini öldü. Özünden hiç yadavluk köküdmeni, sahabaların tarafından namayende ol keplavati, özünden bir hastagi köküdmeni, odal malını, vatanını, ehlini, hemmidadın ebber qaydıptır. İnni canımızı ortağa olacak diyoti. Tomme bin in pay hara ber zemin, zanki ber delmir evet aşık yakin. Adam bir yerik aşkı bilen gitse, hüves bilen gitse, ayağı yürüymeyen ha. Ona yürek yürüyen olmalı. Şimdi hal bir adam zor bilen bir yana gitmeli olsa, yakıncak yerde olsa daş görünmeyemey adama. Şimdi hal bir zor bilen bir şehrin daşına iyi versele, piyade yürüymeliyse, asıl adamı yokcak geldim, şol bir kilometre geçecek geldim, vakti bilen tükünecek değil. Ne deyip hüvesin yok. Ama hüves bilen uğrasan, münglerce kilometre yadına düşer mi? Düşmez. Tomme bin in pay hara ber zemin. Zanki ber delmir evet aşık yakin. Bulan ışkı varmıştık yüreklerinde. Bulan yadan akti. Bulan cennete var yançale bablar. Bulan bir heşte gir mesele. Ahir kıyak deylerine bir ayaklarını cennet topla yançale. Bulan ya Resulullah arkam. Cennette de Resulullah'ın hemsayesi abla. İkilencisi. Ey can dostlar, ey Müslüman doğallar. Ders alaylin. İdip dağı özünün yüreğindeki Resulullah canın mehabbetini edip odan çıkarıp aytışını görsen ay. Bir misal bilen aydı öti. Ol Musa peygamberin sahabaları yanak. Bar özün gitti diyamart ya Resulullah deyip tabyan misalını mı? Bir 38 yaşındaki bir cavan oğlan edip Resulullah canı hoş edecek bolup, Hudayını hoş edecek bolup, özünden yaltalık köküdmeni, özünden korku köküdmeni. Onsun bir can bir ölüm değil mi? Edip galibi misalını görsen ayt. Musa peygamberin sahabesi yanak bolmaz. Gideylirak gitmeli olsa deyip Resulullah'ını hoş etişini. Her kimin ne miqdar bolsa ahlası, şol kadar açılır hakkın dergası. Şol kadar açılır hakkın dergası. Derenlige yol yok, savada yol yok, şoförlüğe yol yok, bilimillige yol yok. Bir adam gelişigi bilen Hudayın dergasını öwe gitecek bolsa bolmaz ahim. Bir adam malik elmol öwe gitecek bolsa bolmaz ahim. Bir adam men qarib deyip öwe gitecek bolsa bolmaz ahim. Fakat ihlas. Yeri de ihlas, amel-i salihin içinde. Her kimin ne miqdar bolsa ihlası, şol kadar açılır hakkın dergası diye. Ay barakallah Hazreti Mahdum Ulişan. İhlas edipdirler. Amallarını ihlas edipdirler. İnha Hazreti Miqdad radıyallahu anh bir de Mekkeli sahaba 38 yaşındaki. Emme Resulullah can hoş bolonu bilen yeniden muntezer olupdir. Şimdi Medineli bir sahabaların biri de bir nazar berdi da. Medineli bir sahabalarının biri de bir kiplap gideylin deyse da. Aham peygamberimiz Ebu Bekir Siddiq kiplenden sonra, Ömer el-Faruk kiplenden sonra, Hazreti Miqdad 38 yaşında kiplenden sonra peygamberimiz qayta aydıptır. Eşiru aleyye eyyuhan nas. Ey sahabalarım nazar verin da deyiptir. Nazar verdiler ki emma peygamberimiz heveset yanmıştık. Medine'den bir sahaba kiplete. Aham şeyden ne? Ey adamlar bana meşveret verin, nazar verin da diyenle. Fakale Sa'd ibn Muaz radıyallahu anh Medine'den
34 yaşında bir cavan sahaba. 34 yaşında Sa'd ibn Muaz radıyallahu anh turup aydıptır. Vallah lekaenneke turiduna ya Resulallah. Ey Resulullah, sen biz aydiyan mı nemi öwürlep nazar verin diyen deyiptir. Biz Medineliler aytsak bolyan mı nemi sen deyiptir. Medinelimiştik Hazreti Sa'd ibn Muaz radıyallahu anh. Kale sallallahu aleyhi ve sellem ecel. Peygamberimiz aydıptır, havva deyiptir. Hava etyen siz Medinelilerin bir nefer qow keplese da deyiptir. Ewa gaşyn gitmeli, kafirlara gaşyn gitmeli, savaş jenge gaşyn gitmeli deyip nazar verse şonu ödeşip dun deyiptir. 34 yaşında Sa'd ibn Muaz bilbil kemin sayramağa duruptur. Bilbil berde kalacak. Men teberruken köplerce Arabisini okuyayın. Sa'd ibn Muaz radıyallahu anhum koy ruhu hoşluğundan şirimde olsa. Ola aydıptır. İnni aqulu anil ansar ve ucibu anhum. Ya Resulallah, Medinelilerin tarafından ben ödüm kepleyen deyiptir. Ben ödüm nazar verecek Medinelilerin tarafından. Fekad amennâ bika ve saddaqnâka. شهدنا أن ما جئت به هو الحق وأعطيناك على ذلك أهودنا ومواثيقنا على السمع والطاعة. يا رسول الله biz Medineler sana iman getirdik. Seni tasdik ettik. Sen bir hak peygamber dedik. Sen Hatemun Nebiyyin ve ahir zaman peygamber dedik. Allah'ın Habibi dığına sana imanımız var. Ya Resulallah, yiyerek gitmeli olsa gidiver. Faz'an haythu şi'te. وصل حبل من شئت واقطع حبل من شئت. ييرك كتمل ولت قد يا رسول الله. كم من أران أذمل ولت أيت بالأذم أنا ما ديبتر. كم من قطنش مل ولت أيت بالقطنش ما أنا ما ديبتر. وخذ من أموالنا ما شئت. مال أوتا أقلم الولت بالمدينة اللي نام ألزق ولتن أل. وما أخذت منا كان أحب إلينا مما تركت يا رسول الله. Ey Resulallah, bunu da yüreğimizden aydiyan niptir Medinelilerin tarafından. Bir vakt bizden mallağı alsan, bir kerrek bir niyaz almanından niptir. وَمَا أَخَذْتَ مِنَّا كَانَ أَحَبَّ إِلَيْنَا مِمَّا تَرَكْتَ. Ayşe Medineli hoş olsan nip, bizden mallağı almanı koysan, bir qiyın veriyasiptir. Neyme almalı olsa al ya Resulallah. İzinden aydıptır. وَهُوَاللّٰهِ لَاِنْ اِسْتَعْرَضْتَ بِنَا هَذَا الْبَحْرَ فَخُذْتَهُ لَخُذْنَاهُ مَعَكَ. Ya Resulallah, eğer şiğitçine barıp derya girmeli olsan, bizim evimizi uluqon su koysan, okyanus koysan, derya koysan, sen de şuna kaşın giri versen, seni deryada koy girmeyene durmaz ya Resulallah deyiptir. Bir de girecekten şuna deyiptir. Medinelilerin tarafından aydiyan şunu deyiptir. وَوَاللّٰهِ لَاِنْ اِسْتَعْرَضْتَ بِنَا هَذَا الْبَحْرَ فَخُذْتَهُ لَخُذْنَاهُ مَعَكَ. Bila bir defan ağırsındaki bir tufuk neziz kafirlan urringen aydiyan deyiptir. Eğer derya girmeli olup evimizden derya keserdik koysan, ey sahabalarım şuna girin deysen, biz girecekten deyiptir. İzinden yeni aydıptır. İnna la sabrun fil harb ve sidqun fil liqa. Biz Medineli uzullun yakamız bellidir. Hey vere cenk meydanına dayav millettir deyiptir. Cenk meydanı girimizden sonra da sabırlıdırız. İyi ve ahirki kefini vezde. Valla Allah yurika minna ma taqirru bihi aynuk. Belkim irtibatımrak olsun, inşallah cenk meydanına evvelin bar bizim merde meydan olup orta sonumuz görürsün inşallah deyiptir. Edip dağımın kamil edip, anırsı versin koymanı, mahallan tut, canlan tut, ictimai meseleden tut, her yağdaydan tut, keplimiz yahalledip yürüğünü yakin taşırık çıkarıp koyaptır. Kim? Hazreti Sa'd ibn Muaz, 34 yaşındaki cavan sahaba. Medineli. Dur şunu ders de almayışı. Ahırda aydıptır, derya girmeli vakıda girecek deyiptir. Hem medadın ortağı koyuptırlar. Cayi del, onu da bir kıysacık Hazreti Sa'd ibn Muaz'ı bir tanıyacak. Ey cavan dost, Sa'd ibn Muaz edip ovadan aytışın gördün değil mi? Neçe mal alsan al, yiyerek gitsen git bizle bağ, yiyerek girsen bizle girecek. Deryada orta girecek diyen sahabanı tanıyan değil mi? 34 yaşında keplep duran sahaba, 37 yaşında ka, yani şuurundan 3-4 yıl sonra şehit bolayan sahaba. Hazreti Sa'd ibn Muaz yankın keplen sahaba.
Oham şol sahaban ayrılanını Peygamberimiz eşitenne qatı gidipdir. Hey öyle yortup şonu yumağa yetişecek bolup. Oham sahabalar da Resulullah'dan kalmayacak bolup qatı gidip sahabaların kavuşları yırtılıptır. Oham aydiptirli ya Resulallah bir gedek sen qatı var yan Sa'd ibn Muaz'ın cenazasına qatı var yan sen deyiptirli. Oham Peygamberimiz näme deyiptir? İnni akhafu an tesbaqana al malaika fetugassiluhu kema gassalet Hanzalata. Ey sahabalarım, ay bizden önceki ferişteler şonu yuptuğumu qadiyan, özüm de şonlar yuşasım geliyor deyiptir. Ay megerde olsa bizden önce çenançı cavan sahaba şehit bolanına Hazreti Hanzala'nı ferişteli yudi, şu Sa'd ibn Muaz radıyallahu anh de ferişteli yuyan mı qadiyan, barıp yetişasım geliyor şonu yumağa deyiptir. Şol Muaz, Sa'd ibn Muaz şey. Oham Peygamberimiz barsa görse ferişteli yup duranmıştık. Eys qajan aydayn ikilencisi cenazasını götürüpdirler. Allah'ın aydın deyiptir Resulullah can. Oham sahabeler aytdır ya Resulallah salacan içinde adam yok yani ahrım yok mu deyipdirler. Oham Peygamberimiz aytdır ve ma yemna'hu en yakhiffa. Nahil ahrım olsun Sa'd ibn Muaz'ım. Şu mahalleçeli hadir yere inmedik ferişteler gelip Sa'd ibn Muaz götürüp böyle cenazasını deyipdir. وما يمنعه أن يخف ناهل ينل والمصنبت ناهل أغر والصنبت هذا ونشلي يرى قانت يمدق أي بصمدق فريشتر قلب شون قتر وتي ديبتر أي جوان دو أصلا أي مسلمان دو والله هم من الدرس هاشريت فريشتر وتر وتي لا ديبتر شلون جسنا يدين قوي حضرة سعد بن معاذ مرت بولب بدر جنن برونه ونشا رسول الله زان خشت شنورا قيروه خوش ولدن درغنا زمانن سن افتخارنا نوري مدايلين تاين كبد جوان لم قلبنا وترب بيدر الدرس ولب ايماننا ده تقويه ولب بيك الله خوشلق ولر ياله اتشلنجتي روى النسائي عن ابن عمر رضي الله عنهم في تشييع جنازة سعد بن معاذ رضي الله عنه سعد بن معاذ جنازة في وتر البرياقة رسول الله جان ينور كيف يدبر آخر قصش سعد بن معاذ وارده هذا العبد الصالح الذي تحرك له العرش سعد بن معاذ خدايا سين بندثي شعير لن يدغت أسمان ثناك عرش تتردي شعير لن يدغت أسمان ثناك عرش تتردي سعد بن معاذ شن جنازة تشريب وفتحت أبواب السماء يدغت أسمان تمام قفلر أتشلي سعد بن معاذ روحه الجكتب هم في خش والوتيلة ديبتر وشهده 70,000 من الملائكة لم ينزلوا إلى الأرض قبل ذلك رواه النسائي جنازة نقلب شركة دب جنازة نقي مدن شريم سعد بن معاذ الدغاء مدن شريم يتمشمون بريشته شما حالة لي قل ما تديتر شو البريشته اللي قبشن جنازة شركة دي توتيلة ديتر ناتشي عشان نقاير لبتر وطبيدي عشان نقاير لبتر يعني برجوان وغلن شجرك عزة وامي الله تعالى يعني ey جوان دوس لب رسول الله صلى الله عليه وسلم سنت لورن لرن هاشة في خمر من مصلحة التي أبو بكر الصديق قديلي عمر الفاروق قديلي وتسكري عشان حضرة المقداد مثبت وآخر النضيرني يترب تمام تكد قيان حضرة سعد بن معاذ رضي الله عنه تمام تقوي قديلي نجيب في خمر من أهم خوش ولب قلب يري من بوشلق خداي وعد بردي يا شترف بثيث يا كروين بدينك بوشلق بولتن جبريل فريشتي من بوشلق ديبتر يرين او غاشين ديبتر وهم قوشن بلن بلترب بدر ديان يرا غاشين بربترلا قوشن برما قوشلر بيرينا يقيلشب كليالا ikisi de birbirinden habersiz yöne gummeriyan mar haberlaba Bedir diyen yerde bir mesu varmıştık kuyu varmıştık neyse de yani birbirinden fasılalı şolardan daşanrağa oturuptırla Peygamberimizin gurrunlarini ders alıp kulak as ey musulman dost akşam oluptur erti ceng meydanı akşam oluptur Resulullah can Hazreti Ali Murtada Hazreti Zübeyir ibn Avam Hazreti Sa'd ibn Abi Waqqas bir neçe yoldaş veriptir bir de aşağıda dus akşam ara olli siz öwrak bardan habar Allah'ın gelin deyiptir görün kafirli näme yağdaydı bir üç tane cavan sahaba üçü de 30 yaştan etek gidipdirli bir neçe yoldaş bilen görseli suwun maşyny iki cavan oğlan kafirliň meşiklerini doldurup diýelerini suwa ýakyp duran bir iki tane cavan oğlany kafiri tutup Peygamberimiň mübarek mahzerine getiripdirler Peygamberimiz
namaz okuyup duranmış. Namazdan boşanna salam verenden sonra olan ikisinden soraptır. Ahbirani an Quraysh. Mekkan kafirlerinden haber verin deyipdir. Ola aydıptırlar. Bedrin aňyrsyndaky difewa şu difen aňyrsynda dula. Peygamberimiz aydıptır kamil kavm. Näçe nefer şola deyipdir. Ohan bilay deyipdir bilemak göne kan deyipdir. Sanny bilmeýänmiş. Ohan Peygamberimiz aydypdyr, "Kem yamharuna kulla yawmin." Güne näçe diye öldürýär şola, naharlarından çyrym diýipdir. Ol aydypdyr, "Käde 9, käde 10 diye öldürýärler" diýipdir. Leşkeriň goşunyň iýbiçi etip diýipdir. Ha diýipdir Peygamber. Eger 9-10 diye öldürýän bolsalar, Peygamberimiz aýtdyr, "Al-qawm fima bayna 900 ve ila 1000." Bayna 900 ila 1000. Onna milenne bilen 900 bilen 1000 arasy bolmaly bolýar şola diýipdir. 9 diye 10 diye öldürýän bolsa, 1000 neferiň arasy bolmaly bolýar diýipdir. Aham Peygamberimiz aýdypdyr. Kim maşalaň içinde diýipdir. Mekkä ulaqan adamlaryndan kim ma diýipdir. Ola aýdypdyr. Utbah we Şeybeh we Abu Jahl la'anahullah we falan Mekkä ulaqan adamlaryny tanapdyr. Öz nazarlaryna ulaqan bolan adamlary. Peygamberimiz sahabalaryna bakyp aýdypdyr. Hadihi Mekkah qad alqat ilaykum aflad kabidiha rawahu Muslim. Ey sahabalarym, Mekkäň jiger guşeleri, Mekkäň beýik adamlaryny Hudaý Taala bärik bize gaşyny berdi diýipdir. Biz savaş etsek, biz jeň etsek meýdanymyzda Mekkäň jiger guşeleri, Mekkäň bagyrlarynyň bir guşeleri geldi biziň aramyzda diýipdir. Ohan sahabalaryň arasynda bir gurrun bolupdyr. Kana al-muslimun fi dhama'in wa qillatin min al-ma'. Musulmanlaryň duran ýeri we susuzlukda su saat duranmışdyklar. Musulmanlaryň duran ýeri çägelik ýermişdik. Kafirlaryň defan aňyrsynda duran ýagdaýy gumly ýermişdik. Oham şeytan Peygamberimiziň sahabalaryna waswasa etipdir. Ha, siz 300 nefer olan 1000 nefer. Siz su sapdyňyz, ola qanypdy. Su olan ihtiýaryna siz susuz. Siz susuz bolup tıkırdap tuqaňyz kafirle geler, sizi tiki gider, halanna öldürürler, halanna esir ederler. Tezumuna ennekum awliyaullah, ennekum alal haq ve fikum rasuluh. Şeytan waswasa etipdir bulara. Özüňizi ewliya adam mı qadiýäňiz, araňyzda peýgamber bar diýäňiz, Hudaýyň kömegi bizim üstümizde diýäňiz, ha, erti görürsüňiz tıkırdap ölüp durşuňyz diýip şeytan waswasa etipdir. Oham sahabalaryň da gurrun ýüreklerini düşüp narahat bolupdyr. Hawasy gaçypdyr. Susuzlyk, horluk, indi de bildirle tarap näçe nefer? 1000 nefer. Özleri de 300 nefer. Allah Taala Resulullah janyň mucize edip ýagyny beripdir. Şo mantaga. Suriye Enfal 11-nji aýatda ba okuýsam diýjäň aljak wagtym tökönüp barýar. Hud Qur'any Kerimde ba. Ýagyny beripdir. Oýla dolupdyr. Çägelikler gatypdyr. Sahabalaryň hawasy açypdyr. Köpçe suwa düşüp hawalaryna açypdyrlar. Ýagyny olara da düşüpdir. Palçyk bolupdyr. Lokur bolupdyr, suw bolupdyr. Gymylap bilmeýändirler. Ewe gidip bilmeýändirler. Ol Bedir diýen ýerde guýwa suwa oň üstüne gelip bilmeýändirler. Emma sahabalaryň duran ýerleri gaty bolupdyr. Çägelikler birime suw sefelän ýanyp bolupdyr, keýip bolapdyr. Oham sahabalar daýaw durup şeytanyň waswasasy bulardan aýrylyp Peygamberimiziň maslahaty bilen ýürüň ewe gaşynyp, ýene ewe gaşyny gidipdirler. Mahul ewe gidipdirler. Bir neçe guýwamışdyk Bedir ýerine. Deslapky guýyň döwregine bar Peygamberimiz sahabalary bilen gonypdyr. Düşüpdir şo taýda. Emma bir sahabalaryň biri turup bir nazar beripdir. Aw diqqat edin. Fanazala Aisha adna ma'in min miyahil Bedr. Ýasyň döwregine Bedriň deslapky guýynyň ýanyna düşüpdirler. Oham ol 300 däne sahabaň içinde bir turup aýdypdyr. Ey min awadan kefini, ey min edipli kefini, ey min turmana kefini. Ya Resulallah, ara'ayta hada al-manzil? Amanzilan anzalakahu Allah Ta'ala? Laysa lana an nataqaddamahu wa la an nata'akhkhara anhu? Ya Resulallah, bir soragym ma diýipdir. Aya sen şu düşünýärinde şytada düşmeli diýip Hudaý emretdimi? Hudaý emreden bolsa men keplejek däl, baş üstüne diýipdir. Aya Hudaý şytada düşmeli diýip wahy etdimi? Hudaý aýtýan şytada düşmeli diýip ondan men öwe gitmeli ýa iýlik gitmeli diýip nazar berjek däl diýipdir. Maslahat we pikir berjek däl diýipdir. Ýa-da em huwa ar-ra'i wal harb wal makida. Ýa-da bir jeň meýdany her kim nazar berse ejadamy diýipdir. Peygamberimiz aýdypdyr. Ýok diýipdir. Hudaý maňa emreden akştada düşmeli diýip. Bir jeň meýdany taktigiňiz bolsa aýdyň, pikiriňiz bolsa aýdyň, hüneriňiz bolsa ortaga oklan. Aýdyň diýipdir. Oham bir sahaba aýdypdyr. Ya Resulallah, eger maslahat bilseň, bu oturan ýerimiz asl maslahat däl diýipdir.
Şonu öňümizde guýy kan diýipdir. Erti kafirlerde ewe fişdi, olanda suwa boldyg bolýar diýipdir. Biz maslahat bolsa şudur şumuz gideyli. Ahyryň guýyň maşynda oturýardypdir. Ahyryň guýyň maşynda oturup, ýa guýlaňdy üstüne gumuyup köre diýipdir. Soňra gazanmalar müşkili ýok. Oham ahyrky guýyň maşynda oturup da şu taýda howuz bejerýälis bir ýejeň içinde, onu suwdan doldurýardy. Goý jeň meýdany şu taý bolsun, bir ýadasak suw içer kafirlaryň suw bolmar. Näme diýen ya Rasulullah diýipdir. Peýgamberimiz ol mubarak, ol pesbäliň başy, ol taqwalyň başy, ol hoş ahlaklaryň başy, ol aýdypdyr. Laqad asharta bir ra'yi. Ey nagat gowy nazar berdiň, ýöreň süýşeýdiň öwe diýipdir. Nagat gowy akl aýtdyň diýipdir. Ey bir nebeýle pesbäl insan. Bir nebeýle aklyň beraberine men aýdanym bolmaly, düşdük gaýta minmek bolmaly diýen ha. Alym minna, gelişik minna, gudrat minna, jah minna, mal minna, näme gerek diýse üstüne. Ýydygat asmanlyň üstüne aýlanıp gaýdan insan, hey gowaýtdyň, ajab akl aýtdyň diýipdir. Ýöreň süýşeýliň diýipdir. Beterde ol benden ders almaly, ol sahaba. Edip da owadan aýtşyny, torakana ya Rasulullah taý maslahatda diýana. Edibini öýden evvel Allah Taala'nın buyruğu bilen başlapdyr. Aya Hudaý buyurýarmyşyny, hawa Hudaý buyurýar diýen bolsa bolupdyr başysyny diýjek. Keplecek gaden ha. Musulmanyň ýagdaýy daşy. Wagtyky Hudaý emredenini bilin baş üstüne. Neçik hükmeylese qadir Hudadyr. Neçik hükmeylese qadir Hudadyr. Şerao üçin nimet gullan hatadyr. Hudaý dogry diýenden soňra nähilli beýle bolýar diýmek hata bolar. Hudaý dogry däl diýenden soňramda oňa keplep durmak ýene hata bolar. Günüm güýmeme Hudaý emredenden soňra ýykyl ewe düş otarsyň. Qadir Allah emretdimi diýipdir. Rasulullah janyna aýdypdyr. Ýok Hudaýa emredenak diýipdir. Onda men maslahat beraýynmy diýipdir. Maslahatyny ber diýipdir. Edip näme be? Musulmanyň edibini Rasulullah'ın beraberine, Allah'ın azamatynyň beraberine ýöreň süýşeýliň ewe gaşyn diýipdir. Süýşüpdir ewe gaşyn. Ahyrky noktaýa savaş, noktaýa jeňde ki erti şu taýda jeň boljak, şu taýda düşüpdirler. Ahyrky suw, bijaň içinde. Derrew howuz bejeripdirler. Howuzy suwdan doldurypdirler. Bär guýlarda üstüne gum guýup, häzirçe köret goýupdirler. Oham ol Sa'd ibn Mu'adh Rasulullah jana aýtdyr, ya Rasulullah. Şu gaýra tarapda beýikdäki dife wa diýipdir. Şoň üstüne saňa bir teler bejersek näjere maslahat. Bir farmandehiň jaýy bolar diýipdir. Sen bizim başymy diýipdir, şoň içinde bol diýipdir. Ya Rasulullah bir şoň içinde dur diýipdir. Hatda jeň meýdanyna käde şoňa bar diýipdir. O taýdan gözleňde jeň meýdany gowy nazar berersiň diýipdir. Eteň gözde ha dur diýipdir. Etek gelip ýene nazaryň aýdarsyň diýipdir. Bir makarra farmandehi bolar şu taý diýipdir. Näme maslahat diýipdir? Saňa bir teler, bir saýaban, bir üstü basyrlyk çadyr ýaldyrat bejertek diýipdir. Rasulullah jan gowy maslahat diýipdir. Haýır duga diýipdir Hazreti Sa'd ibn Mu'adh. Ol feriştelen götüren ha. 34 ýaşyndaky jawan sahaba ýangurrun kan geçdi. Derrew oham defäň üstünden savaş meýdanyň defesinden lep meýdan erti gowy görünip durjak ýer. Oham şu taýda Rasulullah jana bir jaýgah bejeripdi. Oham inni tamam bolly görünler. Fakat ertini öýdeşmelinde. Erti savaş meýdany, erti jeň meýdany. Müngäni kafirlaryň lep mujahhaz 200 at, 5-600 müňe goly diýe 600'sinin donu wa hemmesinin de kılıcı wa sahabalan köpsü eli tayaklı, şemşir yokmuştu, kılıç yokmuştu. 2 tane at, 70 tane diye Rasulullah janna arasında erti meydan boljak şu taý. Oham peýgamberimiz sahabalar ýygyny düşürüp aýdypdyr. Hada masra Abi Cehl inşaallah gadan. Barip şu meydana barıp inşaallah erti iştady Abu Cehl'in ýykylyp dargajak ýeri diýipdir. Hudaý gurfagyna goýupdyr, gaýpdan habar berdi Rasulullah jan. Barıp bir ýere aýdypdyr, edil iştady Abu Cehl'in ýykylyp helak boljak, dargajak, öljek ýeri diýipdir. Hada masra Abi Cehl gadan inşaallah. Erti Abu Cehl'in ýykyljak ýeri iştady diýipdir. Beýrek bardyr, bu taýda Ümeyýän dargajak ýeri diýipdir. Bu taýda palanyň helak boljak ýeri. Bu taýda palanyň gadam murip goýup gitipdir. Sahabalar aýdýa, "Ma mata ahaduhum an mawdi'i yadihi sallallahu aleyhi ve sellem." Soňra gördük jeň meýdanyndan soňra aýyny Rasulullah janyň mübarek barmagyny aýdan ýerini şu kafirlerde ýykylyp helak bolup dargadylar diýipdir. Bedir jeňi hud Qur'an-ı Kerimde Sure Ali Imran'na, Sure Enfal'le kän görürüňi bar. Awwalinçe hewer bir giň zatlyna bolan soň içinde indi erti jeň bolsa kafirler de bilýär, musulmanlar da bilýär, kafirler 1000 nefer dağı bar. Hemmesi mujahhaz. Bular da az adam uqus tutarmy? Tutmaz. Şol jeňe gaşyn, şol urşa gaşyn hewes etseň de uqyn tutjak däl. Gorksaň da uqyn tutjak däl. Uq tutmasa da erti adam ýadaw boljak.
Akıl öz aýtýanyň boljak däl, pikir aýtýanyň boljak däl. O hem şol hemme işlerini bitirellerinden sonra Hudaý Taala Peygamberimize mucize edip, keramet edip sahabalarynyň hemmesine uky beripdir. Hud Qur'an-ı Kerim Enfal surasynda 11-nji aýatynda şol aýtýan görüňem mada. İz yughashshikumun nu'asa amanatan min inha. İz yughashshikumun nu'asa amanatan min. Enfal surasy 9-njy para 11-nji aýatda. Hudaý aýdýa, men size şo gece uky berdim. Siz keyf edip rahat yatıp istirahat edersiniz ýaly. Yüreğiniz jaýlanar ýaly. Tursaň erti daňa istirahat bolýanda. قال علي المرتضى رضي الله عنه لقد رأيتنا وما فينا إلا نائم يلقي الشخص على جنبه سوى رسول الله صلى الله عليه وسلم تحت شجرة يصلي حتى أصبح. Hazrat Ali Murtaza radıyallahu anh aydiye ki jang içinde Hudaý bize uky berdi. Sahabalar duran yerine uky tutup yıklaýady diýipdir. Oturan adam yıklaýady gapdalyny diýipdir. Şodur şunu uqa giderdi. Fakat Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem daňat ýanşa bir bagyň etegine tahajjud namaz okyp durdy diýipdir. Yatmady şo gece diýipdir. Allah Taaladan dilek edip, Allah Taaladan yalvaryp, Hudaýa ulaqan bir mä'reke boljak. Bütün alem jahany eşitiljek. Awwelin İslamyň mä'rekesi, awwelin kafirler bilen ol Peygamberimize peygamberlik berileni bäri kafirler azap berip gelişi, emma bir jing meýdana çykmapdylar şu mahallaçely. Awwelin jeng, Bedir jengi boljak diýip daňat ýanşa Rasulullah jan hem namaz okyp, köplerçe şu gijaň içinde ya hayy ya qayyum bi rahmetika astaghith, ya hayy ya qayyum bi rahmetika astaghith. Daňat ýanşa köplerçe şu Rasulullah jan doga etipdir. Ey diri, bu tamam alem jahanyň gudraty bilen saklayan beýik Allah, sen rahmatyňdan kömek isteýän diýip Rasulullah jan şon kan doga edipdir. Oham bun inşallah kan ders aýdyp dersiň içinde güýmenjek däl, jeng üstüne barar ýaly. Ýöne bir dagygalyk bir ders aýdyn şu barada. Musibat diýerleri, qiyinçylyk diýerleri gawy edip düşüneýliň, içeridekileri de düşündireýliň. Ey jowan dost, gawy düşünşi görüňe. Musibat diýerleri, dünýäň qiyinçylyklary diýerleri baýat başynda bolmaly. Ve men bigat namaz okuyan, men bigat arada tutyan, onu demen oğulcuğum dünyeden geçti, onu demen oğulcuğum merid, onu demen den anam aytyanım bolmadı, onu demen erim aytyan forum bolmadı, onu demen nämem aytyan forum bolmadı. Nähilli ol ýaşy diýmek iştiba pikir. Rasulullah jan gözümizin nuri, Allah'ın en gowuryan mahluqy. Elçi ewni ulaqan jeng meýdanma. Hudaýa men başymdan şu jengi sow diýämi? Sow diýene Hudaýa maňa kömek berdi. Men bigat qiyinçylyklar çekdim, bugun kun men başyma oklayan zadyň näme diýämi? Diýmeýär. Bir wagtda azajyk dünýäň qiyinçylygy içeriğimizi özümüze düşenne imanymyza berer agamaylyň. Men bigat namaz okuyan, bigat dua etýän, bigat ibadet bilen gelipben, häzir de men işim dogurlanak, häzir de men nämen bolanak, häzir de men denanam, ärim, ogluň uşam aýtýan formama bolly bolmady. Ýok, dünýäň qiyinçylyklary baýat başa düşüp durmaly. Ýöne İnnişi sahabalara Hudaý Taala näme iyi verdi? Uky iyi verdi. Yani sakinet, arameş, jaýyllyk iyi verdi. İnsana da en gerek zat jaýyllykdyr. İnsanyň ruhu keyif etmekdir. Biz Hudaýa bizden qiyinçylyklar aýyr diýip diläýliň, qiyinçylyk üstümize gelse näme? Hudaýa bize kömek ber diýeýliň. Näinki agdymy açyp şikayet edeýliň. Hudaýa näme maňa bu zatlar berdiň diýip. O gaty iştibahatdyr, hatar zatdyr. Hudaýa maňa kömek ber. Rasulullah jan daňat ýanşa diläwdi. Hudaýa maňa kömek ber diýipdir. Hudaýa sen rahmatyňdan kömek isteýän diýipdir. Be her hal erti daňatypdyr. Nazama sallallahu aleyhi ve sellem cündehu. Fatala'at ash-shams wa huwa sallallahu aleyhi ve sellem yasuffuhum. Fastaqbala al-maghrib wa ja'ala ash-shamsa khalfahu. Erti daňatypdyr. Sahabalar bilen namaz okypdyr. Oham yuwaş-yuwaş dua edip Allah Taala'ny zikredip seplerini dogurlamagy durupdyr. Baş bolan Rasulullah jan sep dogurlapdyr sahabalaryny. Inni jenge amada bolmaly, savaşa, märke amada bolmaly. Oham gün dogupdyr.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabaların bir form sep tutturupdur, gün arkalarına bolsun. Kafirliğin yüzü güne kaşın bolsun. Günün çakırmı, günün şuağı, günün kızgını, günün özünün nuru gözü vursa eziyet bolýar da. Gün şu taraftan da olsa, onna sahabaların sep tutturupdur, gün arkalarına bolsun. Gün batar tarafa kaşın yüzlerini edipdir sahabalarının. Görün, Hudaý Taala'dan şeýle dilawati, onu da özünün taktiklerini, hünerlerini, pikirini, aklını, özünün bernamalaryny ýördi wati. Ay Hudaý arkamyz halan formamda diýmendir. Yeni bernamalaryny ýördi wati. Oham sep tutturupdyr sahabalaryna. Qad kanatil arab tuqatilu bi uslubil farri wal karri. Araplar arasında jingden çürüm, savaştan çürüm, uruştan çürüm sep tutmak ýokmuşdyk hiç wagtda. Yani näme? Uruşdan çürüm sep boljakmy? Üýşip bitin bahem hemlet diýmişdikle, dofulýanmışdykle, ya tarafı basmaly ya basylmaly. Basylsa şodur şuna iýde gaçmaly, bassa da aňryk basyp gitmeli. Resulullah can awwelin muhtara bolup, awwelin çykarýan adam bolup sahabalaryny sep tutturupdyr. Her kim bir neçe sahabalarynyň ýerine naýda barmışdyk. 1 metr ýarym 2 metr. Sefin awweline naýdaly sahabalar dursun diýipdir. Soňram jeng bolanna atly gelenlerine iň awwal siz durmaly diýipdir. Biz sahabalar oturdup, iýdinäki sepde tir kamally ok ýaýly sahabalaryny oturtupdyr. Aňyrdan bäri geçiberenlerine siz ewrak düşüp atmak siziň nowaňyz gelýär diýipdir. Oň iýdinne bir neçe sahabalaryň eline şemşir kılıç, bir neçesiniň eline köpsüniň eline taýak şoňa meňdeşde atma, olарды üçlenji ahyrky sepde goýupdyr. Sizde üçüňizde daý diýenipdir. Tem men hökmet ýançam biriňiz atmany dejadaňyz ýok, ewe düşmany dejadaňyz ýok diýipdir. Te ahir men bir aýdaryn ugramaly daýaw durun diýip gyýgyraryn, şonda meýlep ugramaly diýipdir. Inha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem awwelin bar sahabalaryny sefe goýup, awwel naýdaly, oň iýdinden tir kamally naýdalylaryň arkasy bolmaly. Atly aňyrdan gelýär gal, 200 atly bar da kafirliň içinde. Atly deslap gaýtjakda, siz atyň öňünde duraňyzda naýdalylary arka bolup da atyň üstündekileri atmaga siz durarsyňyz diýipdir. O ham aýdypdyr atýarlara, "Indanal qawmu minkum fanzahuhum bin-nubul." Ey tir kamallar, ey okýay atjaklar, awgula gasyň diýipdir. Ta ýakynjaňyza gelip, ýaxşy wurjaňyzy anyk bilmeseňiz atmaň diýipdir. Hatmen şu deger diýseňiz atyň, "Wastabqu nubulakum." Ya okuňyz az, siziň tiriňiz az diýipdir. Hesap şöde de atyň diýipdir. Okumy tamam boldy diýip biziň ýüzüň gözde şamaýlyň diýipdir. Daňatýança doga edip durdy, ýene de pikirlerini işledi öti. Biziň de wezifämiz kynçylyklarda Allahdan dilep durmaly, öz bernamamyz bilen ne bolmaly. Hereket etmeli, Allahdan bereket dilemeli. Kysgaçy. Oham men buyurýançam hiç gaýsyňyz gymyllamarsňyz, sep goýupdyr, naýdaly, iýdinden tir kamally. Emma ahyrky üçlenji sepdäkiler aýdypdyr, "Wa la tasullu suyufa hatta yaghshukum." Emma üçlenji sepdäki ýaxşy kafirli orta gelip, siziň üstüňize gelýänçe ewe düşmörsiňiz, defaý durarsyňyz. Ýaxşy üstüňize gelende şonda kılıç taýak bolap, şonda uruşmaly diýipdir. Deferakda durup, hemmeleriniň üstünden durup, sepleri dogurlap beripdir. Allah Taala Qur'an-ı Kerimde 28-nji parada bir sura var. Suraň ady näme? Suraye Saf. Sep diýdi. Bir aýatda Hudaý Taala aýdy: "Auzu billahi mineşşeytanirracim. İnnallaha yuhibbul-lezîne yuqatilûne fî sebîlihi saffâ. İnnallaha yuhibbul-lezîne yuqatilûne fî sebîlihi saffâ. كأنهم بنيان مرصوص." 28-nji para Suriye Saf 4-nji aýa. Manasyny wer? "İnnallaha yuhibbul-lezîne yuqatilûne fî sebîlihi saffa." Hudaý Taala özüniň bendelerini gawy görýär, janymy berjek diýip namaza duran ýanyk hep tutup durýar diýipdir. Jeng meydana Resulullah can sahabalaryny eýnuhu namaza durjak ýanyk hep tutupdyr. Hudaý Taala da aýdýar, "Men gawy berýän bendelim ahir özüniň janlaryny orta oklap saffa hep tutýarly. Nähili hep keannahum bunyanun marsus." Filizzi divar ýanyk bolup durýarly diýipdir. Gurşun goýulan divar ýanyk bolup,
bunyanun marsus, kurşun oylun divar yanak. Evvelkina dövük geçecek bolsaň işin ma, ikincin dövük geçecek bolsaň işin ma, üçüncü goşuljak bolsaň işin ma diýdi. Canyn almadan geçirjek gäle da. İnha Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de saf diyani şol Resulullah canın ihtira edip sep tutturup sahabalarını koyuyor. Emma sep tutup duqa. Sahabaların sepe tutup duqa namazda nak çekmeyesmi? Alamat koymayesmi? Doğruca durmalıyım. Eynihu şocerep Resulullah canın eline ok bir tir varmıştı. Şon elini alıp idinrak, evrak deyip lep ayaklarını dengledip doğruca namazda duracak yanak sefe koyuptur. كان صلى الله عليه وسلم يعدل الصفوف لكي تكون مستقيمة متراصة. Seplerin doppa doğruca qaim durar yanak bir divar yana gidip seplerini tutup duranmıştık. Eline doğru tir bir ok bağmıştık. Ohan bir adam sahabalan bir adı Sevad radıyallahu anh. Birimi septen çıkıp duranmıştık. Fata'anahu sallallahu aleyhi ve sellem fi batnihi ve qal istawi ya Sevad. Eline ok bağmıştık Resulullah canın tir. Şöyle itiklap duruşuna Sevad diyenin ortoğunun etegirani içine dür takana doğruca dur ey Sevad deyiptir. Peygamberimiz istawi ya Sevad. Sefegir deyiptir. Birimi evrak düşüp duranmıştık. Aham Sevad aydıptır. Ya Resulallah evca'tani. Ve kad ba'athaka Allahu azze ve celle bil adli vel haqqi. Ya Resulallah içime ağırttın kaçı değildi bana deyiptir. Huday seni hak bilen iyi verdi. Adalet bilen iyi verdi. Fe'akidni hakkını alacak deyiptir. Sahabalan biri içime ağırttın katı vurdun içime deyiptir. Hakkını alacak deyiptir. Huday seni adalet bilen iyi verdi. Allah Teala seni hak bilen iyi verdi. Kursoğunun eteğini tikledin ağunum deyiptir. Ohan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç tat soğramani. He katı değildi mi? He yuvaş değildi mi? Ağundurdun mu? Ağundurmadun mu? Neyem olacak şu zaten dimani derru. Fekeşefe sallallahu aleyhi ve sellem an batnihi. Ve kâle istakid. Peygamberimiz mübarek köyünün yukarı kaldır kursoğunun eteğini açıp hakkını al menden deyiptir. Kamil açıptır. Avratından yukarı kursoğunun eteğini açıptır. İstakid hakkını al menden deyiptir. Kıyamete koymayın deyiptir. Kıyamet Medine var yançak koymayın deyiptir. Medine ay cin tamam olsun gurrunu ders deymendir. Bir ne beyle olu konu adam. Ne beyle min Allah Teala edip verdi. Ne beyle bir serdar adam be. Ne beyle pespel adam. Ne beyle bir başvol oturmalı aziz adam be. Fekeşefe an batnihi sallallahu aleyhi ve sellem ve kâle istakid. Kursoğunun etine sahabeler ay diye Resulullah canın kursoğunun etine ağını hakkı gördük diye. Erkek adamın kursoğunun eteği göbekten yukarı avrat değil la. Hakkını alıptır. Oham ol sahabe evrak tüştür. Fa'tanaqahu faqabbala batnahu şerif. Evrak tüşaqanı qocuqlaqanı doğrusu tayından oqşaptır. Oham Resulullah can aydıptır. Ma hamalaka ala hada ya Sevad. Ey Sevad näme diýen sen diptir. Haqaljak diýdin diptir. Qarnım açtım aytım oqşayan diptir. Oham Hazreti Sevad aydıptır. Ya Resulallah hadara ma tara. Ya Resulullah görüwetiň diptir. Mene işte giderin ölerin dünýeden geçerin. Şehit bolaryn diptir. Yani başarsam iýdime gaşşak diýen pikir daha ýok. Hadara ma tara. Görüwetiň diptir. İşte bir de gitjek dünýeden diptir. Fe aradtu en yekuna ahiral ahdi. En yemesse cildi cildeka. Cildi cildeka. Cildi cildeka. Dünýeden geçşek diptir. İşte hiç kim koşun kafirlan görünse hemle olar dofulmak bolar mene ölerin diptir. Ahirki daqiqalamda qow verdim. Men innam bir halis arada parça bolmany, köýnep bolmany innam degi qalsa diýdim diptir. Bir bereket bolsun diýdim diptir. Ýöne seni görüp qalmagyma razy bolmady ýüregim diptir. Bir innamga degir qalaýyn diýdim diptir. Şondan çym hem doğdugym sen mübarek içine degirdim hem okşadym diptir. Resulullah can duaýa hayır etipdir ona. Inha üstünde durmayın, zulmetmesizlik, bir benden hakkını vermek, içeriğin daşarıyını narahat etmeyeni koymak, haklı adamı razı etmek, onu ay bu nerti görür diýmesizlik, ay bir kaydan, ay bir kiilin, ay näme diýip näçe ay yıl üstünden geçirmesizlik, ve hususda kıyamada koymasızlık, oluqan duruşuna ders, mun üstündeki dersi mümin musulman adam özü alar deyip koyaylı. Munna da men dursak gurrumdan bireme çıkacakda. Seplerini doğrulattır Resulullah can sahabaların. Sepin taşından özü aylan yanmış. Onun defan üstüne çıkıp kayta seplerini özü yanmıştı.
Oham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarının evine varıp hutba okuyuptur. Allah Teala'ga hamd ediptir. Oham aydıptır: ey sahabalarım, fe inni ahussukum ala ma hassakumullahu Teala ve tekaddes. Ey sahabalarım, Hudaýyň heweslendiren zady sizin cihad edip canınızı verip cennete varmaňyz, men sizi şoňa gaşyn heweslendirýänipdir. Ey sahabalarım, canınızı orta oklap işte ewesişmeli bolýaňyz diýipdir. Ey sahabalarım, sabr edin, daýaw durun diýipdir. Ve inna sabra fi mewatinil ba's mimma yufarrijullahu Teala bihil hemme. Hey, bir ağır kıyınçılık yerde Hudaý üçün sabr eden adama Hudaý kıyınçılıklar aşşaktır diýipdir. İzinden aydypdyr: ey sahabalarım, la yuqatiluhum el-yevme raculun feyuqtal sabiran muhtasiban muqbilan gayra mudbir illa adhalahullahu Teala el-cenneh keda fi sirati ibn Hişam. Ey sahabalarım diýipdir, şuun kun her kim işte kafirler doflanna izine kaçmasa, öwülen bolsa, tämin hükmet ýançam izine gaýtmasa, şol adamda janyny berse, ruhu çykakany dogry cennete barjak diýipdir. Arada güýmenmek ýok diýipdir. İlla adhalahullahu el-cenneh. Şuun kun naqşy Bedir jeňinde her kim janyny berse, dogryja cennete barýar diýipdir. Evde jeňma diýip durmaň, evde cennet bar diýipdir Rasulullah jan. Yani güýmenmek ýok diýipdir. Ruh, şumal bizim bedenimizde ruh var da, dünýeden nanyny ruhumuzdur. Dünýeden nanyndan çykanda güýmenmäjik dogry cennete etiljek diýipdir. Oham sahabalaryny daýaw durmalylar. Olaň ýüreklerini takwiyet, şujaat goýup, hem dua hayır edip, hem de iyide gaçsaňyz haramdyr ha diýipdir. İyide gaçmak haramdyr jeňde diýipdir. İyide da gaç gaýdamaň diýipdir. Ewe gitseňiz cennet bar diýip sahabalaryny terbiyet beripdir. Sepler dogurlap sahabalaryny terbiyet berip bolanda welemma zaharal mushrikun ورآهم صلى الله عليه وسلم قد أقبلت بالدروع الساترة والأسلحة الشاكية. وهم رسول الله صلى الله عليه وسلم يوني والذهب در ورث كافر لعنردن كان ملك جدر له مغني فرداغبا تمام تكميل مجهز كوبسد الزرهي دولي يكيد أت ثاني يوق ديه عنردن غورنبدر. رسول الله صلى الله عليه وسلم دعاء ما درتر: اللهم هذه قريش قد أقبلت بخيالائها وفخرها تحادك وتكذب رسولك، اللهم فنصرك الذي وعدتني. أي بار هدايا إنها قريش كل متكبر والكل يهشل ديبتر ثين صحابة ثين مسلمان لغي وثين رسول لغي درغ درثك كليالا ثين دشمان ملك كليالا ثين بي خمرنا تكذيب أنا المعنى كليالا. هدايا أعدم وعدي بردن معا شو وعدان شون معا بير شون شولر بدرغ دايلي ديبتر. اللهم إنك أنزلت علي الكتاب وأمرتني بالثبات ووعدتني إحدى الطائفتين إنك لا تخلف الميعاد. أي بار هدايا سين معا قرآن دردن ديبتر. أي بار هدايا سين معا بيردن قايم درديدن ديبتر. بل شون كون درجق ديبتر. أي بار هدايا أذن معا وعد بردن إك طائفان بيرني سين اختيارن دقويب إك طائفان بيرني سين إلين ذبلن درغدين ديدن. هدايا شئوم داك درن كافر لرشولر ورثن إنك لا تخلف الميعاد. خدايا سين وعدك ترف بالميان، خدايا سين رحمة دليان نب دعاء ما درت. أهم خداي تعالى رحمتنا دق ما درت. أول قولا رحمة ومن قدرة الله تبارك وتعالى أن جعل المسلمين قبل القتال في أعين المشركين قليلا. أول خداي تعالى قدرة دقن بيري كافر لن قذنه مثل ما الله آذكو كذبتر. كان كوكل من اللي جدا يو خداي تعالى مثل ما الله تشيد نفر مثل ما الله بر 20-30 نفر تكوكتر تا إنك إجر ترنن مثل ما الله كافر لنقودن كان كوكته كافر لر إيدنا قصكتك مثل الريالي مثل ما الله اللي ريبلن كافر لر قرر ريالي كافر لر قصم ريالي مثل ما الله بر 20-30 نفر تكوكتر خداي تعالى بلا بيلك إما أوبر طرفا كافر لر ده مثل ما الله نقودن كوكتر من نفر ده كافر لر Onlar da 60-70 nefer kökettir. Müslümanların yüreği darğıp, korku yüreklerine düşmedi yani. Xudu Kur'an-ı Kerim'de
44. آية سورة أنفال doğruca şuurun mada. Teberrukan okuyayım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. وَإِذْ يُرِيكُمُوهُمْ إِذِ الْتَقَيْتُمْ فِي أَعْيُنِكُمْ قَلِيلًا وَيُقَلِّلُكُمْ فِي أَعْيُنِهِمْ لِيَقْضِيَ اللَّهُ أَمْرًا كَانَ مَفْعُولًا وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ. خذ قرآن كريم. وَإِذْ يُرِيكُمُوهُمْ إِذِ الْتَقَيْتُمْ فِي أَعْيُنِكُمْ قَلِيلًا. Hudaýa diýe: ey musulmanlar, ey sahabalar, ey Resulullah'ın sahabasy, ol kafirlere sataşaňyzda siziň gözüňizde kafirleri az kökezdim. Ve yuqallilukum fi a'yunihim. Kafirleri siziň gözüňizde az kökezdim, sizi de kafirlerin gözüne az kökezdim. Ta Hudaýyň hükmü ýürüýär ýaly. Hudaýyň buyrugy ýürüýär ýaly. Hudaýyň aýdany bolar ýaly. O tamam zat Allah'ın aýdany bolar diýipdir Hudaý Taala. Ve ilallahi turja'ul umur. Hemme yerde Allah'ın aýdany bolar diýipdir Hudaý Taala. Ohan kafirlerden Qubas diýen biri üç içinden aýdypdyr. Lew harajat nisa'u Quraysh laraddat Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem ashabe. Hep bu musulmanlar bile 30-40 nefer de diýipdir. Biz muňa zähmet çekip müňlerçe nefer bolup çykdyk. Muňa Mekkeň bir näçe heleyleri gelse de bular hok biljek diýipdir. Şahatda Hudaý olan gözüne az kökezdirdi. Tekrar edeýin. Kafirlerden Qubas diýen biri aýdypdyr. Uy diýipdir bi Muhammedi sahabalarynyň azlygyny diýipdir. Hudaý olan gözüne az kökezdi. Gaçyp gitmediler ýana kafirler. Mekkeň heleýlerde çykyp geldi bular gowulajakdyr diýipdir. Bula bir emma musulmanlardan İbn Mes'ud näme diýär? Laqad qullilu fi a'yunina hatta qultu li rajulin atarahum 70 qala arahum 100. Subhanallah. İbn Mes'ud aýdýär musulmanlaryň içinde yanımda bir sahabalarning biri bardy. Şoňa aýtdym, ey kafirler 1000 nefer hany. Şu kafirler 70 nefer dawam aýdydım diýip. Yanımda gaýtdy diýär 70 ädel, ay bolsa 100 nefer 70den kärräk diýdi. İki tarafda biri-birini gözüne az kökezdir Hudaý Taala. Ýöne bir gürrüňde aýdaýyn, şoň galdy şudur şuna galyjak. Ýa-ni Qubas diýen adam kafirlerden içinden aýtdy. Uy bilen azlygyny, kafirlerin heleyleri gelip bular gowalap biljek diýmedimi? Şolay diýär. Näçe ýyl mundan soňra, ýa-ni jeňden soňra, näçe ýyl soňra Medine bardym diýär. Medine baryp Muhammed ýerde diýdim diýär sallallahu aleyhi we sellem. Gaw düşüneýliň. Oham falan yerde diýdiler. Men bardım sahabalar bilen oturanmışdyk. Fesellemtu aleyhi. Oham Resulullah'a salam berdim. Wa aleykden soňra maňa aýtdy: "Ya Qubas, entel qail yawma Bedrin. Law kharajat nisa'u Quraysh laraddat Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabahu." Näçe ýyl soňra Medine bardım diye şol içinden aýdan adam ha kafirlere heleyleri bilen gowalap biljek diýip. Ey Qubas, ýadyňa düşýärmi näçe ýyl mundan ol Bedir jeňinde içinden aýtdyň? Kafirlere heleyleri de bular gowalap biljek diýdiň. Qubas aýdypdyr: "Ya Nebiyallah, wallazi ba'athaka bil haqqi." Allah bilen and içýänlikdir Qubas. "Ma tahaddasa bihi lisani wa la tarafrafat bihi shafataya." And içýän şonu men dilime getirmedim. Dodugum gymyllady aýtmadym diýipdir. "Wa ma huwa illa şey'un hajasa fi qalbi." Men fakat içimden aýtdym şonu diýipdir. Fakat ýüregime düşdi diýipdir. İçimden yüreğimden aýtdym, mına kafirlaryň heleyleri gel gowalap biljek diýdim. Şonu men ýanymdaky birine aýdamakdym, dodugymda gymylladymak, dilimde aýdamakçyň menen diýipdir. Eşhedü en la ilahe illallah wahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Şol adam musulman bolupdyr. Şol Qubas soňra musulman bolýardy. Yüreğiniň näksini Hudaýyň izni bilen Resulullah'dan habar berensen. Be her hal gireýdiň öz jeň meýdanyna. İki tarapda biri-birine az kökezdir Hudaý Taala. Emma Resulullah'ın gözüne de az, emma hakikati bilipdi. Bilipdi olar 1000 nefer dağı var. Olar heýwere teçhizat tekmil. Hudaý Taala bilara nimet edip gözlerini az kökezini bilipdi. Indi jeň meýdany ýetip gelýär. Indi basymlykda uruş boljak. Welemma nazama sallallahu aleyhi ve sellem sufufa jeyşihi ve asdara awamirahu raja'a ila'l arish. Seplerini dogurlap, hemme buyruklaryny aýdyp, hemme bernamalar tertip edekana ýortyp defaň üstüne çykyp, ol gize bejerilmedimi bir teler bejerli saýban bejerli. Şoň etegine giyirip içine giyiripdir. Ýanyna da Abu Bekr as-Siddiq barmyş, gafiň agzynda da Sa'd ibn Muaz radiyallahu an bir neçe jowan oglan bilen gafiň agzynda durmuşdy teleriň ýanynda. Bir wagt kafirler Resulullah doflamasyn diýip. Oham Resulullah'dan ol saýban, ol kölwäň etegine, ol teleriň etegine giyirip dua etmäge durupdyr. Ma zala yad'u hatta qala fi du'aihi: "Allahumma anjiz li ma wa'adtani." اللهم إن تهلك هذه العصابة من أهل الإسلام فلا تعبد في الأرض أبدا
Allahümme in şi'te lem tu'bet fil ardı ebede. Kan dua ediptir. Ahirine de aydıptır. Eyvan Hudaya. Bütün akşam danat yani sen namaz okuyup dua etti. Yanı dua etti. İnni basımlıktan 5-10 dakiqa anırtacak başlayacak. Qayta tilarini eteyine girip. Eyvan Hudaya. Şun kun min basınç kafirleri. Şun kun bana vaadani yüze çıkar. Oham iyilinden aydıptır. Eyvan Hudaya. Min Resulullah şılın arasında. Şılı da var küçüğü nefer. Hudaya şılar eğer hilaf bolsa inni kilap hiç kimsenin ibadet ettiğini tafılmadı ya Rabbim Allah diptir. Eyvar Hudaya eğer şılar hilaf bolsa inni demeylek hiç kimseni tanıyacak değildir. Kıyamada seni Allah diyen olacak değil. Seni doğru tanıyan olacak değil. Ya inki eyvar Hudaya şılar hilaf bolup indemeylek sana hiç kim ibadet etmeliler denme diptir. Oham şeyittirip anırrak ilerlep dua ediveriptir. Hatta gerşinne var, iki gerşine oklağılca var, parçalamıştır, yere kaçıptır. Elini götürüp, eyvar Hudaya deyip barışına, mübarek gerşinler parça yere kaçıptır. Fe'akada Siddiqu ridâehu, ve elqâhu ala menkebeyh, sümme eltezemehu min varâih. Ebu Bekir Siddiq ya anlamıştık, parçanı alıp, arkasından kucaklar aydıptır. Ya Nebiyallah, kefâke, kan dua ettin, bulurunu ya Resulallah deyiptir. Kan ilerledin, Hudaysın duan hükmen kabul eder. Gel ya Resulallah, bulun ya Resulallah deyip, arkasından kucaklar ağlayıp, Resulullah'dan şeyle istekettir Ebu Bekir Siddiq. Ya Nebiyallah, kefâke, tunâşidu Rabbeke, kan Huday'dan diledin deyiptir. Seyuncizu leke, hükmen sen duan kabul deyiptir. Aham Peygamberimize Huday Teala ayeti verdir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İz yuhi rabbuka ila'l melâiketi enni ma'akum fethabbitul-lezîne âmenû. Seulqî fî kulûbillezîne keferur-ru'be fadribû fawqal a'nâqi wadribû minhum kulle benân. Huday Teala feriştelerine aydıptır. Ey feriştelerim, iyinin yere kaçın. Muhammed'in sağından ve solundan münden düşün. İz yuhi rabbuke ila'l melâike enni ma'akum. Ey feriştelerim, barın iki zat bilen size buyuruyan neyiptir Huday Teala feriştelerine. Biri, fesebbitul-lezîne âmenû. Bir toforunuz ceng etmeyene icazanız yok deyiptir. Fakat Müslümanlığın yüreğinin içine girden, korkuyunu yüreğinden ayırın Müslümanlığın deyiptir. Müslümanlar da yavdursunlar deyiptir. Fesebbitul-lezîne âmenû. Sahabaların yüreğine qaim dursunlar deyiptir. Emma ikinci bölük feriştelere Huday Teala aydıptır. Fadribû fawqal a'nâq vadribû minhum kulle benân. Emma siz bölük ferişteler, siz cenge girersiniz, kafirlerin doğru boyundan vurup kellelerini yere kaçırın deyiptir. Vadribû minhum kulle benân. Elini kılıç alıp Resulullah ve sahabeleri doflarının parmaklarından vurun, kesilsin parmakları deyiptir. Hudu Kur'an-ı Kerim, Suriye Enfal, 12. ayette yankı. Resulullah can gözünü açıp aydıptır. Ebşir ya Ebu Bekir, hâzâ Cibril, etâke nasrullah, âhudun bi'inâni feresihi. Ey Ebu Bekir, bu işlik duam kabul oldu deyiptir. Halha Cibril geliyor, atını yedik geliyor deyiptir. Huday Teala Cibril feriştelerini Cengiz Bedir'e kaçtığını iyi veriptir. Barda Resulullah'ın yanına bol kömekçi ol deyiptir. Etâke nasrullah, hâzâ Cibril, âhudun bi'inâni feresihi. Atının yönünden tutup geliyor deyiptir. Hudu Kur'an-ı Kerim'de şu gurrunlarda bağda ferişteler öncek 1000, sonra 3000, sonra 5000'e doldurdum diye Huday Teala. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir havası açılıp cenk meydanının ortaya gelmeli oldu. İndela al-qitalu bil mübarazatil ferdiyye feharaca minel ceyşil mekki 3. Kafirlerden 3 nefer ortaya çıkıptır. Evvel bir 3 nefer tek uruşmadı deyiptirler. Cengi, uruşu evvel 3 nefer ortaya oklar, sizden 3 nefer çıksın, şu 3 pehlivanla vuruşsunlar deyiptir. İnni şu 3 tane kafir çıkıp kaydıptır Mekke'den beri ortaya geliptir. İnni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin koşunlarına 3 neferi almalı, 3'üsü 3 olup birini dofulsalı da valya, tek vuruşsalı da valya. Hulasa Mekkelilerden 3 nefer ortaya çıkıptır ve talabu el-mübaraza. 3 neferiniz çıksın ortaya deyiptir Müslümanlara. Feharaca ileyhim selâsetun minel ensar radıyallahu anhum. Şolun bolup duruşunu verenne 3 tane cavan sahaba, Medineli sahaba, Mekkeli değil, Medineli 3'üsü çıkıp ortaya uğrağı verttirler. Aham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hay size vurulun iyi de deyiptir. Siz şunu de vurulun deyiptir. Mekkeli kafirle geliyor, beni Mekkeli sahabalama iyi verecek deyiptir. Kum ya Ubeyde, kum ya Hamza, kum ya Ali. Ey Ubeyde bari ortaya deyiptir.
Ey Hamza bar orta deyipdir. Ey Ali bar orta deyipdir. Yeke orta barmalı deyipdir. فأما حمزة وعلي المرتضى رضي الله عنهما فلم يمهل أن قتلاهما حضرت علي مرتضى رضي الله عنه وسيد الشهداء حمزة رضي الله عنهما onlara tarafı evlemeni öldürattır kafirleri. Emma Ubeyde birini yaradıp o ham Hazreti Hamza bilen Hazreti Ali kömekleşmene varıp ol kafiri öldürüpdirler. Emma Hazreti Ubeyde götürüp bärik getiripdirler ve bir neçe gün sonra Medine-i Münevvere'ge gelýär qala Resulullah janyň özüniň mübarek huzuruna şehit bolup jan berýär ennamdan kan qanyk. İnha Bedir jenginde awwelin mübareze 3 nefer çykdy. Sahabalarning biri şehit, kafirlarning 3'si. Sahabalarning içinde Hazreti Hamza, Hazreti Ali, Hazreti Ubeyde. Suriye Hac 17-nji para 19-njy aya, 20-nji, 21-nji, 22-nji we 23-nji aya şolaň hakynda nazil bolýardy. Suriye Hac 21, 22, 23, 24-nji aya. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد. خد Allah'ın kelamı yankı altı neferden süreyim. Hâzâni khasmâni ihtasamû fî rabbihim. Bir kafir, bir Müslüman, iki davagar Huda için cennet yoluyla deyiptir. Hâzâni khasmâni ihtasamû fî rabbihim. İki tane davagar, Hazreti Ali taraf bilen, Hazreti Hamza taraf bilen, Hazreti Ubeyde taraf bilen. فَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا قُطِّعَتْ لَهُمْ ثِيَابٌ مِنْ نَارٍ. Ol kafirlara ottan bolan köynügi teyyarlıklı kesilce koyullardan süreyim deyiptir. Oham cehennemin azabından yankı okuyan ayelemde var. Onun ayısından gurrumdan geçti. Oham izinden de yankı okulan ayada emma imanınla bolup da amel-i salihte bolarlara Hudaý Taala cenneti verecek. Bu cennetin içindeki nimetler ayetiye. Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh and içi diyenmiştik. Şu aya bizim hakkımızda indi deyip. Yankı aya 6 neferin hakkında indi deyip sonra hem işe diyenmiştik. Suriye Hac 19-njy aya. Oham kafirler bir ýagdaý görüp qahara minip hemmesi birden dofulupdurlar bäritken. Ham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Ey sahabalaram, şuddu, beter daýagdyryň diýipdir. Orkmaň diýipdir. Allah arkaňyzdyr diýipdir. Aýaňyzy aldyramasyn diýipdir. Hudaý Taala ferişteleri ýerberdi diýipdir. Qumu ila cennetin arduha semawati wal ard. Ey sahabalaram, bilin diýipdir. Haýsy biriňiz dünýeden geçseňiz dogry cennete girýäňiz, ol cennetigi fakat iýini, boýu däl. Iýini 7 gat asman we ýerden ulakan diýipdir. 7 gat asman we ýer ýaly. Oham bir Medineli sahabalarning biri aýdypdyr. Ya Resulullah, cennetin iýini 7 gat asman ýer ýalym diýipdir. Hawa diýipdir. Bah diýipdir. O näme bah diýen diýipdir ýanky Resulullah jan ol sahabaga. Onna diýipdir. Men şolardan bolarynmy qadyp umydy diýen diýipdir. Cennetin iýsi geljek bolýar diýipdir. Resulullah jan aýtdyr, sen şolardan diýipdir. Oham eline bir näşdäni hurma barmyşdyk ýanky sahabaň. Şonu ýeke iýip duranmyşdyk. Ya Resulullah diýipdir. Bu hurmalar iyemden sonra cennete girecek bolsam daş bolýar diýipdir. Hurmalar hep bir şo durşuna ortağa şeýitdir. Şo durşuna da şehit bolupdyr. Resulullah aýdan Hudaýyň wahyi bilen Resulullah aýdan dogry cennete giripdir. Hurmalar iýensem, meselem 4-5 dagyga boljak, giç bolýar diýipdir. Daş bolýar cennete girmem diýipdir. Äpper köberdir. Ewa şin baryp da cennet diýensem öýde höweslenip uruşup tarapdan gyryp öýde şehit bolup galypdyr. Oham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalary kafirler ortağa gelip inni ýaşy üstüne gelensen inni daýagdyryp urşmaly diýip emredipdir. فقام المسلمون يقلبون الصفوف ويقطعون الأعناق وقاتلوا أشد القتال. Emma jeng meýdana girerlerine sahabalar bile-bilen urşup durlar. Birden kafirin birinin kellesi ýere gaçýan, kimiň urallygy belli däl. Ferişteler urýan bolýar. Birden birinin eli ýere gaçýan, kimiň urallygy belli däl. Birden birinin aýagy ýok bolýan, kimiň urallygy belli däl. Bir rivayetden aýdyn, beynema raculun minel muslimin yawma idin yashtattu fi ismi rajul. Sahabalar miri gelip Resulullah aýtýar. Ya Resulullah, soňram gurrun berýär. Şu kafir gowlayan ýerinden urayny yetip barýakan il sami'a zarbatan bis-sauti
bir ses eşitýän diýipdir, ýokarymdan şallagyň sesi, gamçyň sesini diýipdir. Döwregim diýen adam göremek diýipdir. Öwümde kafir urayın diýsem, oňa çeli faqar mustalqiyan, görsem şudur şunu ýerde ýaty kafir urupdyr. Fenazara ileyhi fe iza huwa khutima anfu. Görsem dogry burundan şallak urupdyrlar. Feriştelerin biri urýan bolmaly. Muhammed Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cibril ferişteden sorapdyr. Şundan ýen tamam etjek. Cibril ferişteden sorapdyr jeň meýdanyndan soňra menil qail yawma badrin minel malaika aqdim hayzum. Ey dogunum Cibril diýipdir. Kim haýsy feriştetdi şo diýipdir. Hayzum diýen aty bardy diýipdir. Öwrek atym diýipdir, şony kuşlap ewe gaşyn barýady diýipdir. Haýsy feriştetdi şo diýipdir. Sesini eşitdik diýipdir. Sahabalar da eşitipdir şoň sesini. Aqdim hayzum diýenmişdi. Atynyň adymy eşitdik hayzumda. Haýsy feriştetdi şo diýipdir. Hazreti Cibril jogap beripdir. Ma kullu ahli semai arif. Ma kullu ahli semai arif. Kada fi siratil halabiyye. Hemme ferişteler men tanıyamak diýipdir. Asmandaki ferişteleri hemmesinden tanıyamak ya Resulallah diýipdir. Bilmeýän haýsy feriştedir diýipdir. Allah Taala kömek edip biýberen feriştelerinden diýipdir. Peýgamberimizin mübarek mahzerine Medineli sahabalan biri Mekkeli kafirin birini tutup esir etip getiripdir. Ohon ol esir aýdypdyr. Inne hada wallahi ma asarani. Şla men esir eden aqtin meni seň ýanyňa getirdi. Şladan men esir eden aq diýipdir. Laqad asarani rajulun ajlah min ahsanin nasi wajhan ma arahu fil qawm ala farasin ablaq. Ol esir olan kafir Resulullah jana aýdypdyr. Meni esir eden awadan atywady diýipdir. Öýde de beter awadan adam şol men esir etdi. Şol adama men esir eden aq diýipdir peýgamberimiz. Oham ol Medineli sahaba aýdypdyr. Ya Resulallah, ana asartuhu. Men öýdüm esir etdim şunu diýipdir. O da diýipdir, ýok, meni esir eden adam biz sizin guruhuňyzyň içinde görünen aq diýipdir. Oham peýgamberimiz ol sahabaga aýdypdyr, uskut. Faqad ayyedakallahu taala bimalakin kerimin. Sen otur diýipdir, maňa aýtýan dogry diýipdir. Hudaý taala bir gow ferişteleň birini sana kömekçi edip berdi, şoň kömegi bilen sen şunu esir etdim diýipdir. Hulasa Bedir jeňinde Hudaý taala iki tüýsli ferişteleri beripdir. Bir topar ferişteler faqat musulmanlaryň sanyny köpeltmeden çürim, we bir toparda ýürüýte musulmanlaryň galbyna jaýlyk oklapdy, kafirler bilen uruşmaly. Kellelerini kesmeli, barmaklaryny kesmeli. Hulasa jeň meýdanyna girip kömekleşmeli bolupdyr. Emma inneke asl matlab görürüm. Ve iz zayyana lahumuş-şeytanu a'malahum. Hud Allah'ın kelami Enfal suresi 10-njy paran 2-nji sefhesini Hud Kur'an-ı Kerim'in kıssası. Şu Bedir jenginiň içinde ha. İblis kafirlerin arasında bamış şonda jenge Bedirde, şeytanlaryň başı. Bir topar diye, o şeytan diýen zat ýok ki diye. Kur'an Allah diye, iblis ba diye, şeytan ba diye. O gurjuna girmäýli. İblis bir adamlaryň suratynda bolup, odal kafirler Mekke'den gelýärka, menne size ýoldaş, menne size kömekçi diýip, Ebu Cehil'in dogony bilen elleşip gaýdypdyr. Oham İblis görüpdir Cibril ferişte gelýärdi. Ferişteler bilen bile gelipdir. وَلَمَّا رَأَى إِبْلِيسُ اللَّعِينَ مَا يَفْعَلُ الْمَلَائِكَةُ بِالْمُشْرِكِينَ فَرَّ وَنَكَسَ عَلَى عَقِبَيْهِ. Cibril ferişteni görüpdir. Görsep ýanyda ferişteler we müň-müňden gelýärdi. İblis ýerine gaçyp gidipdir. Oham Ebu Cehil oň dogany İblisin eli bilen elleşip duranmışdykle eline silkipdir. Barýan men diýipdir. Ýerine gaçypdyr İblis, şeytan. Oham oň dogany aýdypdyr, ýawaşypdyr, dur diýipdir. Sen ýaşuly diýipdir, oňa şo palan taýfan ýaşulty mukadiýan bolmaly. Sen ýaşuly diýipdir, odal men size kömekçi, men size arka, ýörüň taraf gyrap diýip kömekleşip aýtmadyňmy diýipdir. Fa wakaza aş-şeytanu fi sadri akhi Abi Cehl fa alqahu. Şeytan ol kafirin gursursagyny tiklep, zynk göbertdir aňy. Aňrak git diýipdir. Onu ýerek barýan diýipdir. Oham şeytan aýdypdyr. Inni ara ma la tarawna. Men görüp otyň sizin görmeýän zadyňyz diýipdir. Ferişteler görýän diýdi ha. Allah Taala kudret kelamında şunu aýdy, auzu billahi mineşşeytanirracim. Felemma tara'atil fi'atan nakasa ala aqibayhi ve qala inni bari'un minkum inni bari'un
إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله. خود الله كلامش şeytan kaçıp barıya kaydıptır. Nakasa ala akibeyhi. İyidine kaçın kaçıp gitti. Ve kâle inni beri'un minkum. Ey kafirler. Men sizin bidar dedi. İnni ara ma la teravne. Sizin görmeyen de adınız ben görüyen neydi? İnni ahafullah. Hudaydan korkuyan ne vaytti şeytan. Bitbaktı mel'un. Korkmağı bilen yine de imanın içine girmendir yani. Ya da münafıkane korkuyan ne vaytıptır. Hud Allah'ın kelamışı. Sizin görmeyen de adınız ben görüyen neydir? Mene size odal ağdır gelen adam, inni näme işim var, bidar kaçacak deyip, şodur şunu var deryanın içine kaçıp gitiptir. İnhe, Cengi Bedir'den, Bedir savaşında, hakikat Allah'ın kelamı, şeytanla iyiliğine kaçıp gideni. Ceng meydanından, Müslümanlığın hükmü iyiliğe kaçmak haram. Nämeden çüreyim? Çünkü ceng meydanından her kim kaçsa, başka leşkerin havasını pert etkiye, her kim iyiliğe kaçsa fiyeliye. Beda'at emaratul feşli fi sufufil müşrikin. Şeytan Adam suratında iyidine kaçansan, perişteli de kömekleşip, uran yıkan olup duransan, kafirler sepleri behem vurulmağa ödürtür. Her kim kaçmağın fikrini düşeti geliptir. Bedir cenginne. Aham, ulu betbaht, Ebu Cehil, atı bilen aralarına aylanıp, näme o palani kaçıp gitti deyip, size öyle kavşak duruyanız deyiptir. Ol 3 tane 4 tane pehlivanımız öllü. Olu öldü deyip dağı, kavşak durman, olu havluktulu deyiptir. Ol Hazreti Hamza, Hazreti Ali Murtada, olun öldüren adamlar ne diye ha. Olara havluktulu deyiptir. Bir ne kadar sanımız kan deyiptir. Dayağı durun deyiptir. Ebu Cehil şikayet deyiptir. Aham, adam da öldürmeyen deyiptir. Yıka tuttan süyüp Mekke halkı değilin deyiptir. O kökü değilin gücümüz deyiptir. Şeyttirip aylanıp duqa, ol betbahtın da azalı geliptir. Ebu Cehil, Hazreti Abdurrahman ibn Avf diye, İnni lefis saffi yevme bedrin idel iltefettu. Kavkulağasın. Cinnet bilen buğuşlanan Hazreti Abdurrahman ibn Avf radıyallahu anh aytiye Bedir cenginne bir dövrüğüm gözledim görsem sağımda, o solumda Medineli sahabalardan 20 yaşın dövrüğü feteyani Civan oğlan 2 nefer bir sağımda bir solumda bana ayttılar ey ağam Ya ammi, hel ta'rifu Eba Cehlin? Ebu Cehli tanıyan mı dediler? Ol ikisine mi deyip tanıyan aklı Ebu Cehli? İki cavan oğlan. Son bile Medineli cavan oğlan. Medineli Müslümanlardan. Ebu Cehli tanıyan mı deyip derler Abdurrahman ibn Avf'a? Oham Abdurrahman ibn Avf cengiz için deyiptir tanıyan deyiptir. Ve ma haceduka ileyhi yebne ahi. Ebu Cehli'nin ne işin var deyiptir. Son Ebu Cehli varacak borsan qiyin. Olun farmandası olansan devruğuna adam kan olmalı. Onna aydiptir, ol cevahan oğlan. Ukhbirtu ennehu yasubbu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Men niptir işleyen niptir Mekkeli sahabalardan. Odul Peygamberimiz Mekke'yi mükerremede ka, Peygamberimiz söyleyenmiştik, eziyet veriyenmiştik, ıza veriyenmiştik deyip işleyen niptir. Vellezî nefsî biyedihi, le in ra'aytuhu, la yufariqu sevaduhu sevadi, hatta yemutel a'celu minna. Sen şolan haysi bir digin ayt, şoňa bir ýaşşak dipdir. Ya men ölür ya Ebu Cehl ölür dipdir. Sen fakat şoň haysygyny ayt dipdir. Oham görsem solumda da bir jawan oglan bar, o da şekef aytdy diye. Oham görsem Ebu Cehl atı bilen aylanıp durleşkerin içinde, döwründen bararlyk diye. Şola atyň şuna aylanıp duran görýäňiňmi görýäs, şo diýdim diye. Ola men ýamdan gitdiler, febtedarahu bi sayfayhima. Gylyjyny alyp teýýarlanyp fursatyny ýedinne geldiler. Oham şo jawan oglanyň biri aýdy. فلما أمكنني حملت عليه فضربت ضربة أطنت قدمه أي بارك الله 20 yaşın dövrüğüne kıvır cavan oğlan fırsatın iyiydi ne geldim Ebu Cehli dokulmadan çüreyim Ebu Cehlin gurrunun işte kavca edip dersin alart inşallah oham fırsat tafakana dofulum bilebilligim menen elimde kılıcım menen buladım ayağını doğruca darkıllap ayağının ucunu okladım bir yana deyiptir ayağını kesip bildim deyiptir فضربني ابنه على عاتقي فتعلقت يدي بجلدة من جنبي Oham Akrem diyen Ebu Cehil'in oğlu vardı. O men atasını vuranımı görüp bile gerişme vurdu. Men elim açtı diptir. Elim açanna arkamdan bir ennamın derisine pustuna elim yapışıp qaldı diptir. Yankı sahabayı diye. Felakat qateltu ve inni la ashabuha khalfi.
şol vuruşu verdim, emma bir elimde arkamda süýrenip berdi. Fakat elimin pustunu we dertine ýabyşyp otyrdy. Rasulullah janyky goýmajak bolup, sahabalar goýmajak bolup, elim bahana etmeýinip arkama süýrenip durdy. Fakat arkamyň dertine ýabyşyp galdy diýipdir. Felemma adatni, wada'tu alayha qadami, thumma tamattaytu biha hatta tarahtuha. Elim mızahım bolup durdy, ýanky jawan sahabaý diýer. Elim mızahım bolup, enam dertine ýabyşypdy, başga ýere kesilipdir. İki ayağımın arasına koyup elim çektim, rahat bolup rahat jeňe deýin dedim. Elim yere kaçtı oklady, 11 el menen rahat jeň etdim diye. Meydandan kalmayın, hokko bolmasın, ahir ganymy içeri uguraýyn dip, elim ekber köýberakany bir el bilen ugradym diye. Maham şo ýagdaýda kaq, ol ýoldaşym de geldi. O da bile bildigi bilen Ebu Cehli vurdy, hatta asbatahu fatarakahu ve bihi ramaq. Hatta onu yatırdı, ýöne Ebu Cehlin bir jany galdy diýipdir. Men marap Rasulullah aýtdym, ya Rasulullah, Rasulullah'ını beğendirecek bol. Men öldürdüm Ebu Cehli dedim. Aham sonra o yoldaşım beli yok ya Resulullah men öldürdüm diye aytti. Aham Resulullah can aytır kilakuma qatalahu. İkiniz de öldürüpsiniz deyipdir. Ebu Cehil galypdyr. Ýöne birime jany bar agajyk. Aham goý gurrun kamil bolsun jeň meýdanyň ahyryna. Welemma intahakatil ma'raka. Qala sallallahu aleyhi ve sellem: "Men yanzur ma yasna Ebu Cehl?" Jeň meýdany tamam bolandan soňra Peygamberimiz aýdypdyr, Ebu Cehlin ýagdaýyny biletim gelýär diýipdir. 10 ýyllap da berip geçen Ebu Cehl. Ebu Cehli kim tapyp biler diýipdir. Fatafarraqan nasu fi talabihi. Sahabalar ýerine gitdiler tafaýlyň diýip. Aham 35 ýaşyň döwründäki Abdullah ibn Mes'ud radıyallahu anh Mekke-i Mükerreme'de bir çofan sahaba Ebu Cehli tapypdyr. Fawada'a rijlahu ala unuqihi. Bir çofan oglan Mekkeň menniýen merde adamsynyň üstüne çykyp ayagyny gursagynyň üstüne goýup İbn Mes'ud Ebu Cehl'e aýdypdyr: "Hal akhzakallahu taala?" Ey bidbaht Ebu Cehl, Hudaý seni bugün kun zelil etdim aýdypdyr. O mol aýdypdyr: "Wa bima'la akhzani?" Zelil bolamak diýipdir. Menden aňyrda merde adam gördüňmi diýipdir. Ohan İbn Mes'ud aýdypdyr: "Akhbirni liman ad-da'ira al-yawm?" Ey bidbaht habar ver. Şuň kun hukm kiminki sen kimi ya başga? Ebu Cehl aýdypdyr: "Lillahi we rasulihi." Lillahi we rasulihi. Uttu diýipdir Hudaý bilen peýgamber diýipdir. Thumma qala al-ayn li Ibn Mes'ud: "Laqad irtaqayta murtaqan sa'ban ya ruway'il ghanam." Aham Ebu Cehl bidbaht aýdypdyr: "Ey çofanjyk" diýipdir. "Ruway'il ghanam, ey çofanjyk" diýipdir. "Ýüri beýik ýere çykyp otyň hasan" diýipdir. Öýden aýdy Ebu Cehl. İbn Mes'ud bir çofan oglan Ebu Cehl minni ýan adamyň gursagynyň üstüne çykyp aýagyny bas, aýagy bilen basyp otdy. Ebu Cehl aýdypdyr: "Ey çofanjyk, beýik ýere çykyp otyň hasan bu kun" diýipdir. Fadara bi Ibn Mes'ud unuqahu. Bile-bile bir eline gylyjy bilen vurup kellesini jontypdyr Ebu Cehlin. Oham kelleni götürüp Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek mahzerine getiripdir. Rasulullah can görüp Allahullezî la ilahe illahu, Allahullezî la ilahe illahu, Allahullezî la ilahe illahu. Üç kere aýdypdyr. Oham aýdypdyr: "Allahu ekber. Elhamdülillahillezî sadaka wa'duhu ve nasara abdehu ve hazama al-ahzaba wahdehu." Hudaýa şükür diýipdir. Bendesine wa'd etdim, piruz ederni, wa'desine dogry boldy diýipdir. Wa'desi ýüze çykdy diýipdir. Hudaýa şükür bendesine kömek berdi diýipdir. Hudaýa şükür kafirleri öýdi gowdy diýipdir. Hiç öýdüm men sahabalarym biz zähmet çykdyk diýmendir. Ve hazama al-ahzaba wahdehu. Bir Hudaýym öýdetdi bular diýipdir. Hiç öýdüne ýaplamandyr. Hawada bizde ýogdurduk da diýmendir, pispäçilik etipdir. Aham aýdypdyr: "Şoň nejis cesedin maňa kököt bilersiňizmi?" diýipdir. Ibn Mes'ud hawa diýipdir. "Ýür köködeýin" diýipdir. Fantalaqna fa araytuhu sallallahu aleyhi ve sellem iyyahu. "Ya Rasulullah, nejis cesedi şu" diýip aýtdym diýipdir. Aham peýgamberimiz aýtdyr: "Hada fir'aunu hadihi'l ummah." Her ummatyň bir fir'auny bar, şu ummatyň fir'auny ýatan adam diýipdir. Albun konu qırılıp gitti. Helak boldy, ölüp gitti. Kellesi kesildi, zelil bolup, hor bolup gitti. Kim Ebu Cehl? Ol tanıyanmı? Ebu Cehl İslam'da adı Ebu Cehl. Kulak as. Din gelip, Kur'an gelip, Resulullah gelip Ebu Cehl'in adına Ebu Cehl diýilýär. Ebu Cehl'in odal adı näme? Tamam tarih okuýarly bilýändir. İslam gelmäka Ebu Cehl'in adı Ebul Hikam. Ebul Hikam, Ebul Hikam. Näme diýdigi? Dana diýdigi. Ebu Cehl näme diýdigi? Samsyk diýdigi. Ebul Hikam diýenmişdikler. Yani Ebu Cehl alim adammışdyk. Hewri bilimlimişdik.
Her zatdan sorasına cevap berýänmişdik. 7000 fasl danet az ulum, can khudra mi nadanet an zalum. 7000 fasl danet az ulum, can khudra mi nadanet an zalum. Kan alim milliye basavad adam. Ol zalim häzir ýöne özüni tanymaýanmışdy. We özüni ýokdan bary getiren beýik Allah'y tanymaýanmışdy. Näme peýdasy basavadynyň? Ady Ebul Hikemmişdi. Basavada adam diýdi. Beter sawatly adammışdy. Emma özüni tanymansaň, özüniň ruhaniýetini tanymansaň, we özüni ýokdan bary getiren kadir beýik Allah'y tanymansaň, ona İslamda Ebul Hikem diýmen, Ebul Cehl diýin diýip kıyamet etjeli, belki ibit ady Ebu Cehl we Qaliyat. Ders dälmäýşi, ey jawan dost. Ey inni üst barýan doňjygym. Bir gün ululyp da ulukan adam bolsaň, ustad bolsaň, bilgin şu ilmiň hala din ilmi bolsun, hala dünýä ilmi bolsun. İkimiziň de wezifämiz şu ilm menen Allah Taalaň rizaýatyny tapmakdyr. Ebu Cehl sawatly adammışdy. Taryhda ady Ebul Hikemmişdi. Näme bitbaktlyga düşürdi? Eger ýeriniň ýüzüge eýleseň ders, tekabbür bolmagul, bolgul Huda ters. Eger ýeriniň ýüzüge eýleseň ders, tekabbür bolmagun, bolgun Huda ters. İnşallah ulukhan adam bolarsyň, ustad danışgah bolarsyň, bilimli bolarsyň, ilmine hyzmat edýän adam bolarsyň, pespäl bol. Hadyr Allahyň rizaýatyny tapjak bol, utarsyň. Dünýäň de abad bolar, ahiretin de abad bolar. Ebu Cehl, Ebul Hikemmişdi. Sawatly adam, dana adam diýdi. Emma İslam, Kur'an, Allah, Resulullah ona Ebu Cehl, nadan diýdi. Düşünsiz ahmak adam diýdi. Näme diýip, kadir Allah'y tanýana we ilmini Hudaýyň rizaýatynyň sürümden ak. Müslümanlara hyzmat beren iş ýok. Ondan sürüm nadan adyny alyp gitipdir. Ebu Cehl, "Ara'aytellezî yenhâ abden izâ sallâ?" Oy Resulullah janyň ruhunyň hoşlugyndan sürüm. Ebu Cehl'in bitbaklygyndan sürüm bireme gurruna diýdim. Indi keyif diýin alyp gidip inşallah dersimizin. Iqra suratynyň ahirleri yürüýt Ebu Cehl'in bitbaklygyndan sürüm Allah Taala ýiberýär. "Ara'aytellezî yenhâ abden izâ sallâ?" Resulullah jan namaz okuyacak bolanna Peygamberimiz aýdypdyr. Ey Muhammed, Käbäň ýanynda namaz okuyanyny görsem, le boynuňa bas öldürerim seni diýipdir Ebu Cehl. Bugun kon kelles kesilip baty. Şoğullar geçmejek ýalypdy. Müslümana we kafire dersdir bu görüň. Şoğullar geçmejek ýalypdy. Ara'aytellezî yenhâ? Ey Resulullah, Ebu Cehl wer. Abden izâ sallâ, Hudaýyň bendesi namaz okuyacak bolanda okutmajak bolýa. Ýa-da Alam ya'lam bi anna Allah yara? Şu Ebu Cehl bilmeýärmi Hudaýyň görüp durallygyny? Alam ya'lam bi anna Allah yara? Aya Ebu Cehl bilmeýärmi Allah'yň görýärligini? O hem Hudaý Taala aýat diýberýär. Kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiyah nasiyatin kâzibetin khâtiyah. Allah Taala aýdýär, Ebu Cehl beytmesin. Allah Taala aýdýär, azamaty menen and içýän. Eger Ebu Cehl şeýtdir Muhammed Mustafaga eziýet berse, alyn saçyndan, maňraýyndan tutup, ol maňraý, ol kelleýki durşuny günä, durşuny yalan, bitbakt zelil edip cehenneme sürederin diýipdir Hudaý Taala. O hem Resulullah jan Ebu Cehl'e barıp şunu okuyanna, Ebu Cehl aýdypdyr, ol 8-9 ýyl mendan odalyň görüriň ha. Ebu Cehl aýdypdyr, ey Muhammed, meni orkudyýarmy diýipdir. Mekkeň jawan oglanlar hemmesi meň ihtiýarymdadyr. Üstüňe çöldüraryn ha diýipdir. Sen kän meni tehdit etýän ha diýipdir. Tekrar edeýin. Mekkeň jawan oglanlar hemmesi meň ihtiýarymda diýipdir Ebu Cehl. Dereler oýlar doldurakana saňa gaşyn çöldyryp dargadaryn ha diýipdir. Allah Taala Resulullah'ın tarafından cevabını aýdypdyr. Bel yad'u nadiyahu sanad'u az-zabaniyah. Şol Ebu Cehl aýtýan jawablaryny üşürtün diýipdir. Cehennemdäki ferişteler ılgydaryň ýere gaşyn diýipdir Hudaý Taala. Fel yad'u nadiyahu. Şu Ebu Cehl orzusy bolsa çağırtyn şu jawablary sanad'u az-zabaniyah. Cehennemiň içinde, oduň içindäki ferişteler iýberer, şodur şunu tutup alyp gaýtsalar diýipdir. Cehennemdäki ferişteler bir wurnupdyrlar da Hudaýa ijazat bermedi diýip. Sanad'u az-zabaniyah. Hud Allah'ın kelamı ikra suranın ahir kahayalar. Hudaýa aýdýar zabaniýany çağıraryn diýipdir. İbn Abbas aýdýar, "Law da'a nadiyahu la akhadathum malaikatul azab as-sa'a." Eger şol jawan oglanlaryny kafirlaryň üýşüren bolsa, cehennemiň içinden şeş mahalyň içinde perişteler çykakyna şodur şunu siňe tutan ýaly edip, şodur şunu götürüp cehenneme aşyny alyp gitjekdiler diýipdir.
قال الترمذي حديث حسن صحيح. شول أبو جهل هاش أولند أبو جهل خداي تعالى أن بيت بخت لغن نشريم رسول الله إذ يبيت ترانتان دين دشمان ولانتان بخيل سلغة دينتان يتشغر لغة دينتان باي أذان رد إذن نجد في خمر من المبارك كل زين سنة قوموا يجقول قوموا باي ذا أذان رد شكيات إتيادي حق كيف إشت من الله دنت قرآن كريم إشت من الله دني حق قرم الله دنت ونكون نعمل عاد نبي سنيادي مال نبي سنيادي علم نبي سنيادي مقام نبي سنيادي عاد نبي سنما تسمل لدذلر سمن سنن غوري جرين إلين مذ برك الله محتم لسان عادنا بيسان ما تسمن لدذلر إيه ياشل الله بتدرون تسمن لدفع بيسان ما تكبر والما من سند قوين صغير تمنيال أودن دفع يوقتيب تكبر والما نامدن سليم سمن سنن غوري جرين إلين مذ اشتيت كين يعني يكسايدن اسمها ياشل الله بتدرون دفع لرولم يكسايدن غوريور سند قوين ندرمر مال ندرمر كيك ندرمر هم تقدر ديبتر وقت نقول يدر ثاني ديبتر عادنا بيسان ما تسمن لدذلر سمن ثنين ورير سيرين إلين ماذ يلشنا مالنا ملكنا تسمع آدم يشيادي برتفر آدم برتفر هلي هبر لشوتي يجاقنا هم يشي باشم درار مقاديب الله آدم غافل بولاغا ما يليم مخدوم ولا أيدر عارف دوستنا كم قالر دشمين أزل ديستنا فيلك برون سالر يرن أستنا أغذ دلين غالر زبان إلين ماذ أغذ دلين غالر زبان إلين ماذ والباتشا ولا بسخر دابترون دلوا غافرنا تنجير خان دون قالار ديبتر دون قالار قارن سلهيش تاقدي يترمرون ديبتر والقرلي هادي والحرلي هادي ديان يادي يرك دشته فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أبو جهل لنسلم إينا آيات بده شنا يدينهم أبو جهل نقول لهم ننسقين وضعي تعالى أبو جهل لنسلم إيه بربتر تمام إنسان رديرسة الدريانة فلا صدق ولا صلى أبو جهل أنا نناق نماذ أخيناق خد الله كلامشه فلا صدق خدايا أنا نناق ولا صلى نماذ أخيناق ولكن كذب وتولى في خمر ذثين يلن يقنا إيدني ورلي ثم ذهب إلى أهله يتمطى قرآن هاشا سوريا قيامة آخر آية لري يقولون دقولون سبارة وهم دوصلوا نغارة سنة إشيرت نغانا وارب قيرلب تكبر لي ودب محمدون يخشجوا يدم يكل دمون نيب تكبر لي وديان مشتك أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى تعرض كذلك درغمق ثم قودر أي أبو جهل درغمق بيت بخلق ثم قودر أي أبو جهل درغمق ثم قودر أي أبو جهل درغمق ثم قودر أي أبو جهل الله تعالى يدي بتر قدرتنا دايان يان مالنا بيسون يان علمنا بيسون يان دشناك آدم نرى بيسون يان أبو جهل ذليل والكتبتر بيسون رياقتر فقط قادر الله بيسون مالي وشون الله تعالى إيمان دايان مالي إنها شل أبو جهل مني بكبليان أبو جهل ذليل والبخور والمكي مكرمة تشوف الغدن ابن مسعود اللي بلين كل في كتب بيت بخت بالقالية إبدت شيء أمية أبصره بلال رضي الله عنه أو قلاغس أبو جهل يعني بيت بخت لنبيري أمية ديان كافر وانا هدرت بلال ورتر كافر لنغار لرنا فخرج على الأنصاري فقال بأعلى صوته يا أنصار الله هذا رأس الكفر أمية لا نجوت إن نجا أمية قوق لاغاسن باش على تدغيغان بتربر ألقان قرن أبو جهل درغد قتي هدرت بلال رضي الله عنه أمية ديان كافر وربتر إذن يورت برب صحابة لنغارس نبر بليف اللي ولن قي غربتر يا أنصار الله أي الله ديننا كم بربرين صحابة لا وأي مدينة اللي في الثانية نادر ثمر رأس الكفر أمية هل هشواريان أمية ديبتر هدرت بلال يتبتر لا نجوت إن نجا أمية يقول شو أمية شو نكون عالدر مثلا من دير غال ما ينشون نبتر هدرت بلال شيء ديبتر يعني نام دي بلال وما بيدي بايديه أمية كمش أمية مكية مكرمة ده هدرت بلال سيراب أضعت دريان بيت بخت مكية مكرمة ده هدرت بلالي شاغام السنويب قضغن هوادا قضغن داش السنويب قرصونا داش فيان أمية جيرين اللي بونكون يتشر أمر أتر بودم نيورارسن قدم في الراية ثلان آدم ثين قرصق ياسدر ثين قرصق ياسدر لا نجوت إن نجا أمية هدرت بلال يدبتر يقول شو نكون شو أمية المثل منه لا ينبتر وهم تمام صحابة لا
Lab daşın qawja qabab fadarabuhu bis-sayfi hatta qataluhu. Tika tibdirler. Hazreti Bilal'ın doğun qarındaşı yok Mekke-i Mükerreme'de. Müslüman kafir ders almalı bundan. Bilal'ın arkası yok deyip Habeşeli bir qarib adam, fakir adam, doğru igin maşı yok. Bir kul kärger deyip Mekke-i Mükerreme'nin köçelerinin içine sürüyermiştik Umeyye. O da gurrunu hemmamidi bilyas. Malını dayanyanmıştık. Yevru'naka adamlara dayanyanmıştık. Kafirlere dayanyanmıştık Umeyye. Ödünün kudretine dayanyanmıştık. Hazreti Bilal'la Allah ahad diyenmiştik. Huda yarqam diyenmiştik. İmanına dayanyanmıştık. Sahabalar umuğa ceng elan bolmansan görüp durup ağlak geçenmiştik. Hazreti Bilal näme derecelere yetmedi. Umeyye näme bedbahtini görmedin mi? Hazreti Bilal gurrunu kamil geçti. Yerin yüzünü evvelin alan çeken adam oldu. Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de, Beyt-ül Mukaddes'e, Resulullah canın evet yoldaşı oldu. Ama Umeyye ödünün kudretine dayanyadı. Sürüyadı. Bu ülüda gelmer mi qadı yadı? Näme Bilal'ın arkası yok diyadı. Kim bir gün Bilal'ın arkası olup da hakkına versin? Beyk Allah Zülcelal. ذَٰلِكَ بِأَنَّ اللّٰهَ هُوَ الْحَقُّ الْمُب۪ينَ Hudaya diye, men adam haktır, hakkı hakiyetini yetiştirenliktir. ذَٰلِكَ بِأَنَّ اللّٰهَ هُوَ الْحَقُّ الْمُب۪ينَ Hakkı hakiyetini yetiştiren bir günlüktir. Hakkı hakiyetini yetiştirmiş yok, kıyamatta var hadir. Kıyamatta var hadir, hakiyetini yetişmedi akiyor. Qam çekme, qarib adam. Begler şalar qalmazlar. Azim şehirler, aq otoklar qalmazlar diye mahtum oluşa. Hiç narahat bolup görme. Ey fakir, ey mazlum, ey ağlap duran. Hazreti Bilal'dan beter horluk hiç çekin nadirsin. Beter, müngden birine öğrenensin. Narahat bolup görme. Qam çekme qarib adam. Begler şalar qalmazlar. Azim şehirler, aq otoklar qalmazlar. Ne mert qalar, ne merdan, ne gert qalar, ne gerdan. Fil peşe hem kergeden, ol derendeler qalmazlar diye mahtum oluşa. Hemmesi geçip gider. وَتَرَى كُلَّ أُمَّةٍ جَاثِيَةٍ كُلُّ أُمَّةٍ تُدْعَى إِلَى كِتَابِهَا الْيَوْمَ تُجْزَوْنَ مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ وَتَرَى كُلَّ أُمَّةٍ جَاثِيَةٍ إما قيامت بني Hazreti Bilal, Ümeyye, Ebu Cehil ve tamam mahlukatla çöküt oturacak deyiptir. Dozanu. Hemmeti çöküt oturacak şu. Näme haber üstlerine gelir belli de. Her kim hakkını alacaktın. Ve tera kulle ummetin cafiye. Cafiye dedik dozanı oturacaklar. Çöküt oturacaklar. Şu suranın adı da cafiye. Kıyamette hemmâme çöküt oturacak. Müslüman kafir. Kullu ummetin tud'a ila kitabiha. Tamam eden amalına için çağırılacak. Gel eden işin. El yevme tujzauna ma kuntum ta'malun. Eden işinin cezasını inni görmeli. O taada Bilal'ın hakkını görmeli. O taada Kadir Allah tamam hakikatini yetiştirecek o taada belli olacak. Ebu Cehil ölünden sonra ثم قال صلى الله عليه وسلم سيهزم الجمع ويولون الدبور. وفي رواية قال صلى الله عليه وسلم لعلي المرتضى رضي الله عنه ناولني قبضة من تراب. وهم Peygamberimiz qayta mübarek telerini çadıra giyirip dua edip taşrif çıkıp yine ceng meydana varıp سيهزم الجمع ويولون الدبور deyiptir. İnhe basımlıkta bir kafirlerin leşkeri basılıp da iyidine kaçıp gider deyiptir. Oham Hazreti Ali'ye aydıptır. Bana bir avuç, bir kısım çaga alıptır. Yerden çaga alıptır. Peygamberimize verittir. Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh. فَتَنَاوَلَهَا صلى الله عليه وسلم واستقبل بها قريشا ثم قال شاهت الوجوه اللهم ارعب قلوبهم وزلزل أقدامهم. Bir kısım çaga alıp o hem kafirlere karşı bakıp şahatil vucuh kafirlerin yüzü bitip teleke oldu. Hudaya şolan kalplerine korku okla o şolan ayaklarını titret dayağı durup bilmesin deyiptir. O hem çağan eline ki bir avuç bir kısım çağan bile bilen kafirlere karşı bellaptır. فَلَمْ يَبْقَ مِنَ الْمُشْرِك۪ينَ أَحَدٌ إِلَّا مَلَأَتْ عَيْنَهُ وَمَنْ خَرَيْهِ وَعَيْنَيْهِ. Şu kafirlerin içinde bir nefer kalmandır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin eline atan çağatının şu kafirin gözüne, burnuna, ağzına girmesin. Her gaysının ağzına, burnuna girip ne eteceğini bilmeyeni anlayıklayıp dolanı vertili. Elini yüzlerine tutup, burunlarına tutup.
Resulullah canın bir kısım bir avuç atan çägesi tamam kafirliň yüzüne, burnuna, gözüne, ağzına giripdir. Şu aydiýan görürüm Sure Anfal 2-nji safhasynda Huda Allah'ın kelamynda var. وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللّٰهَ رَمَى Allah'ın kelamı işi. وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ Ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, sen ol çäge alıp attın ha, sen atana, وَلَكِنَّ اللّٰهَ رَمَى Huday attı onundur. Huda Allah'ın kelamı işi. وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللّٰهَ رَمَى وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ Sen çägeni alıp attın, sen atana, وَلَكِنَّ اللّٰهَ رَمَى Huday attı o çäge. Tamam kafirlan gözüne, burnuna, ağzına aşın giyri verdir. Ohum anlayıp bärik burnu verdirle. فَانْهَزَمَ الْكُفَّارُ وَرَدِفَهُمْ الْمُسْلِمُونَ Ebu Cehil öllü, İblis kaçıp gitti. Ohum kafirla idine kaçmağa dürttürler. Bütün leşker. Müslümanlığı da idinden kavalattırlar. يَقْتُلُونَ وَيَأْسِرُونَ فِي نَشَاتٍ وَحِدَّةٍ Resulullah canı o ayet okuyup çäge bilende billenden sonra Müslümanlar qaytadan bir can girip, qaytadan bir hoş olup, kafirler yetiştiğinden hem öldürüp hem esir etmeyene dürttürler. Kafirler da kaçıp, oloydan oloy, o defeden o defe, 1000 nefer, Müslümanlar da 300 neferin devrevi. Huday kömek berdi evine zat durmayan. Allah Teala arka oldu evine zat durmayan. Adam Hudaydan tamakin olmalı. Huday arkam olsun ne bir hareket de etmeli. Oloydan oloya, La yadruna kayfa yadkhuluna Mekke'l mukarreme hacilen. Yolu utanıp baryalı biz Mekke'ne hacre girmeli. Böyle Mekke var haber vermeli, biz basıldık demeli. 1000 nefer teçhizat-ı cengizi tamam mücehhez, hem medahtır amada. Ne kadar atları vardı. Böyle 300 neferdi Müslümanlar, kafirler 1000 neferdi. La yadruna kayfa yadkhuluna Mekke'l mukarreme hacilen. Necri Mekke'ye gireceklerini bilmeyendirler. Ne haber bilen barmaz. Ebu Cehil önünden sonra bedbaht. وانتهت المعركة بفتح مبين. Bütün Müslümanlara peyda olup Bedir savaşı tamam oluyor. Kafirler kaçıp وكان قتلاهم 70 رجلا وأسر منهم 70. Kafirlerden 70 nefer ölüptür, öldürülüptür. 70 nefer de esir ettirler. Müslümanlar kafirlerden 70 nefer öldürüptürler. 70 nefer de esir ettirler. Köpsü de Kureyş'in menneyen ulukan adamlarından. وَلَمَّا تَمَّ الْفَتْحُ اَرْسَلَ sallallahu aleyhi ve sellem. Tamam cenk meydan, savaş tamam oluptur. Öldürülen öldürülüp, kafirlerden esir olup, kaçıp gidip, ohum Peygamberimiz 2 tane cavan sahabasını, 20 yaşa yetmedik cavan sahabadan ikisini, yetin Medine haber verin, Müslümanlı piruz olalığını bardan eşittirin deyiptir. Evat bollan, unçak haber veri yerlerden bolun, sonra Medine-i Münevvere'de haber oluptur cenk olallığı. Narahat edemiştik Medine-i Münevvere'de kalan sahabalar, Müslümanlar. Yetin haber verin, bu uşluk olsun deyiptir. 2 tane cavan sahabasını iyi veriptir. Ey mümin Müslüman doğallar, ey cavan dostlar, izinden bolan vakaları, o dikkat edin. ثم أمر صلى الله عليه وسلم بإلقاء هؤلاء الخبثاء. Ohum Peygamberimiz aydıptır. Kafirlerin necis cüsselerini, kafirlerin necis maslaklarını Bedir'deki kuya oklan deyiptir. Çah, kuyun için oklak göverin deyiptir. Üşürden getirin. Şu Bedir meydanını kuyulurken şun birini gömem deyiptir. Hemesini üşürden. Ohum kafirlerin necis maslaklarını, cesetlerini getiriptirle. Ohum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ol maslakların üstüne varıp onlara bir zat aydıptır. Maslak yatallara. Fekale sallallahu aleyhi ve sellem bi'se aşiretun nebi kuntum li nebiyyikum. Ol hilak bolanla, o dargalla hemmeti Mekkeli de kafirle da hemmeti Peygamberimizin ovadaşı. Ohum Peygamberimiz onun üstüne durmaydıptır. Bi'se aşiretun nebi kuntum li nebiyyikum. Siz ne böyle telika adam oldunuz? Öz tayfanızdan olan Peygamber'e telikelik ettiniz deyip. Kezzebtumuni.
وصدقني الناس. Siz men obadaşym bolup, taifadaşym bolup maňa inanmadyňyz. Muhammed yalançy diýdiňiz, halk maňa inandy diýipdir. Kezzebtumuni ve saddaqani en-nas. Men obadaşym bolup, taifadaşym bolup, Mekke'ň adamsydyň men ne diýipdir? Gelip Medineň döwrüne jeň bolup öti. Nebeýle bir teleki millet bolmaňyz siz diýipdir. Siz maňa teklip etdiňiz. Yalan aýtýanyň diýdiňiz, emma halk maňa inandy diýipdir. Ve hazaltumuni ve nasarani en-nas. Hiç maňa kömek bermediňiz. Ey obadaşym diýipdir. Şu ölüliň üstüne barp gygyrpdyr. Maňa kömek bermediňiz. Tamam başga ýurduň adamlar maňa kömek berdi diýipdir. Ve ahrajtumuni ve awani en-nas. Ey obadaşym diýipdir. Siz meni öz oğlandan çıkardyňyz diýipdir. Meni Mekke'den çıkardyňyz diýipdir. Men bar başga ýurtda 500 kilometr fasilede bolan Medineň adamlary jaý berdiler maňa öýünden diýipdir. Ve ahrajtumuni ve awani en-nas. Meni öz ýurdumdan çıkardyňyz diýipdir. Nebeýle telekel adam bolmaňyz diýipdir. O da ahir zaman peýgamber. Ey adam peýlatsa yaman abiýan bolmaly ha. Ey musulman dogallar. Resulullah jangy ötümli gurrunlary näme? Öz ýüreginden çıkarıp aýdypdy, maslagyň üstünde aýdypdyr özünde. Nejis bolup ölüp giden kafirler aýdyp öti. Siz maňa yalan diýdiňiz, halk maňa inandy diýipdir. Siz maňa kömek bermediňiz, halk kömek berdi. Siz meni Mekke'den öz ýurdumdan çıkardyňyz, ata-babamyň ýurdundan çıkardyňyz. Emma maňa balyp başga ýurtdan jaý berdiler diýipdir. Muň üçin bir esasy ders bar, inşallah işler görüňiz. Oham bular goýun içine okpan, üstüne goýup goýulupdyr. Oham jeň meýdanynda Resulullah jan hemişe 3 günnagy bolup, hemme zatlar tertiplep oham gitýänmiş. Oham peýgamberimiz aýdypdyr, ýükleri daňyşdyryň, Medine-i Munawwaraga şeýle hormaly diýipdir. Oham diýeti ýükleri daňylyp, Resulullah jan piýada ugrap, ýene o kafirlaryň maslyklarynyň üstüne, gömülen guýuň üstüne barypdyr. Hem Resulullah janyň içinden çykar ýaly da bir ýagdaý. Öz ağalary, öz obadaşlary gelip Medineň mantykasynda Bedir diýen ýerde peýgamberimiz bilen ölüşmeli. Beter pel yamanlyk diýmäýşi, beter adam aglyk diýmäýşi. Adam Hudaýyň ýatdan çykarsa, köňeli aýtýar da Hudaýdan gorkmasykdan gork diýipdir da. Hudaýdan adam gorkmasa her näme edaýana. Hemmesi Resulullah janyň öz obadaşy. Ey başga gurrun gerek ýaşaýjy da. Fat Allah Taala'dan dilemeli, Hudaýa bizi muhabbetinden ayırma. Hudaýa dostluğun muhabbetinden ayırma. Hudaýa sana ýakynletýän amaldan ayırma. Fakat ders alıp gidivermeli şol. Hudaýyň muhabbetinden düşen adam, Hudaýyň dostluğunun da muhabbetinden düşýän ha. Hudaýa ýakynletýän amalyň muhabbetinden de yere düşýän ha. Ey jowan dost, ey musulman, ey türkmen dogallar. Şule bir hakykat bolup geçen ýagdaý. Oham Resulullah jan olaň nejis maslyklarynyň üstüne baryp ýeke atlaryny we dädeleriniň de adyny tutup gygyrıpdyr. Ya fulan ibn falan, ya falan ibn falan. Ey Ebu Cehil falanyň ogly, ey Utba falanyň ogly, ey falanyň ogly ýeke atlaryny tutupdyr. Oham aýdypdyr: "Ayasurrukum annakum ata'tumullaha ta'ala we rasulahu?" Size qowwal mardymy? Hudaýyň diýen neden bolsaňyz, Resulullahyň diýen neden bolsaňyz qowwal mardymy? Şolara hitap edip aýdypdy, ölülere, kafirlaryň jesedine. Oham ýedinden aýdypdyr: "Fa inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan?" Ey kafirlar, mena Hudaýyň wa'de bereniniň wa'desini tapdym. Hudaý maňa wa'de berdi, piruz ederim diýip mena piruz boldum. Ve Hudaý da kafirlere wa'de etdi, azabym madi. Mena Hudaýyň wa'dedinde yetişdim. Hudaýyň wa'deden adyny tapdym. Siz de inni bu dünýeden geçdiňiz. Fursatyňyz tamam boldy. Wagt tamam boldy. Aya siz de Hudaýyň wa'deden azabyna yetişdiňizmi? Şey diýipdir Resulullah jan. Oham bir maslagyň üstünde gygyrıp duransaň, Hazreti Ömer el-Faruq radiyallahu anh kepläpdir. Ya Resulullah, ma tukallimu min ajsadin la arwaha laha. Ya Resulullah sen näme aýdypdyň? Bileram maslyk diýipdir. Sen kifime şeçekmi bila diýipdir. Sahih-ul Buhari'de var görüň şey. Kur'an-ı Kerim'den sonra sahih terin kitap.
ما تكلم من أجساد لا أرواح لها. Bular bir maslık. Sen näme maslygy kepläpdiň? Bular ruh ýok ki, bular eşitmeýär ki diýipdir. Oňam Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem and içip gatyn içip bir kep aýdypdyr. Wallazi nafsu Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem biyedihi. Ol Allah bilen and içýän diýipdir Rasulullah jan. Kimin janym şu Allah'ın elinde? Ma entum bi asma' lima aqulu minhum walakin la yujibun. Muttafaqun aleyh kada fil mishkat. Men Allah bilen and içýän diýipdir Rasulullah jan. Men şu kepleri aýtdym ha ýaňy. Siz eşitdiňiz. Şolardan daýawrak eşitdiňizmi qadiýama? Siziň eşitişiňiz bilen şu ölülen eşitdi dep bedesdiň diýipdir. Walakin la yujibun. Ýöne fakat bular jogap berip başarmaýarlar. Allah bilen and içýän diýipdir Rasulullah jan. Şu ölüli eşitdi, siz şolardan beterrek eşitdiňiz diýipdir. Rasulullah mübarek aýdan söz. Ýöne ölüli fakat jogap berip bilmeýär diýipdir. Ýoksa eşitdiýär diýipdir. İnhe kafirlaň Bedir jeňinde ahir hilap bolup, bitbaht bolup, Resulullah'ın Bedir narahatysyna sebep bolup, laneti bolup da ebet horlugy düşen adamlar. O da Resulullah janyň mübarek aýdan sözleri. Ey mümin musulman dogallar, şol kafirlaň ýagdaýyny fikir etden görüň. Ölüp giden kafirlaň. Aya inni tawba etjek diýseler, ki Resulullah jan and içip aýtdy, Peygamberimizin kefinini eşitdik dula. Ha, inni tawba diýilse wagt berilermi şolara? Berilmeýär. Ha, bir o adam bolmamışdyk diýse, bolýa ewrilermi? Hiç ewrilmeýär. Ýok, wafasy dostlar, fani dünýäniň ölünçäň terk etme, hayru ihsanyň. Bir baran soň gelmek ýokdur insanyň. Anan bu sözleriň ýalany bolmaz diýär, wagtyň ulqaqa. Bir baran soň gelmek ýokdur insanyň. Anan bu sözleriň ýalany bolmaz. Ewriljek diýse başarýalamay, başarmaýar. Hudaý Taala bütün insanlara wagt beripdir. Käde bir kynçylyklary ýetirýär, adam tawba ederýär. Ýene tawba etmeýär. Käde günah edenseň bir garaňkylyklar düşürýär üstüne, ýene tawba etmeýär. Käde günah etseň bitirrek ýagdaýlar köküdýär, tawba etmeýär. Ýöne häzir wagty bar. Imma ajal üstüne gelenden soňra, ölüm üstüne gelenden soňra tamam bolýar. Nahaýy fursat ellen ýetýär. Kur'an-ı Kerim'de kän yerlerde ayet bar, dogry şu barada okuysam hay gurrundan men çykmaly bolýanlar. Sure-i Munafiqun 10-njy ayet manasyny aýdaýyn. Ayrıljak bolup duran adam hud Allah'ın kelami, ýadyňyza salaň. Sure-i Munafiqun 10-njy ayet. Hud Allah'ın kelami, hud Rabbul Alaminin kelami. Ayrıljak bolup duran adam aýtjak, Rabbi, ey bar Hudaýa, lawla akhartani ila ajalin qarib. Hudaýa, maňa bir azatçyk wagt ber, bir azatçyk men ömrüm uzalsyn. Fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Hudaýa, men bir sadaka berjek we men inni qawadam boljak. Ajalin qarib, azatçyk wagt ber agar ya Rabbi diýip aýtjak. Wa akun min as-salihin. Hudaýa, men inni qawadam boljak diýjek. Allah'ın kelamı şu. Hudaý Taala am jogabyny aýtjak. وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللّٰهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا وَاللّٰهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللّٰهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا. 11-nji ayet Sure-i Munafiqun 28-nji paragrafy. Emma Allah Taala aýtjak, bir adamyň ajaly gelenden soňra bir hiç unwan Hudaý şol ýygy goýmaýar diýipdir. Bir hiç unwan Hudaý ýygy goýmaýan diýipdir. Olan fursatlar tamam boldy. Emma ikimizden çyryň fursat. Elhamdülillah bahadır. Yine de şehit bolan Bedir jeňinde jawan sahabaň biri Haritha. Bir jawan sahaba enesini bitir gowwarýanmış, enesi onu gowwarýanmış. Haritha şehit bolupdyr. Tamam boldy. Keyfetdi gönünne. Bir jawan oglanmış. Näme? Bitir ýaşy kişi çyk bolmaly. Son Resulullah can kan jeň meýdany bermerdi, köplerçe döwrekden fakat gözde derdi diye. Fakat negahbani ettirerdi diye. Su içip tuqa havuzdan, dogry boqurdağından ok degip şehit bolýar. Hazreti Haritha radiyallahu anh. Bir nowjaman fakat ýöne köplerçe gapdandan kömekleşýänmişdik. Belli bolýar kişi oglan bolmaly. Oňam Resulullah can Medine-i Munawwara gelende eneti ondan çykypdyr. Ya Resulallah, Harithaň şehit bolanyny eşitdim diýipdir. Ya Resulallah, قد عرفت منزلة حارثة مني.
Ya Resulallah, ödün qaw bilýänmirsiň diýipdir. Men Harisany nägadar qaw görýänimi? Şol beter ma'rufmyşdyk, enesini qaw görýänmişdik, enesi onu qaw görýänmişdik. Ey Resulallah, senden soragym dogryny aýt diýipdir. Men oglum cennete girdim ya cehenneme girdim diýipdir. Eger cennete giren bolsa sabr etjek, emma eger cehenneme giren bolsa tarama asna. Görmen näme gülkülükler çykaryp aglayan ölünçäň diýipdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr: "Weyhak, awa jannatun wahida, walakinnaha jinanun kathira, wa innahu asaba al-firdaws. Wa innahu fi riwayatin fi jannatil firdaws." Ey Harisan enesi, sen cennette mi diýip soraýaňa, bir cennet däl ha diýipdir. 8 cennetin içinde diýipdir. 8 cennetin iň merkezi, çeşmeleň çykýan yeri Cenneti Firdaws diýipdir. Iň üstü bolup duran Cenneti Firdaws. Sen oğlum cennetin içinde dä diýipdir. Cennetin ortasında Cenneti Firdaws var diýipdir. Harisa innehu fi Cenneti Firdaws. Rawahu al-İmam Buhari fil Magazi. Cenneti Firdaws oğlum diýipdir. O enes aýdypdyr. Farajaat ve hiye tadhak. Gülüverdir. Asbir cidarın diýipdir. Oğlum cennete ýerinden tamam men näme aglaýyn diýipdir. Oğlum cennete ýerinden tamam näme aglamaly ben diýipdir. Bir Harisaň bir gurrüňi bar. Onna hyzmatyňyza ýetiraýyn. Dersini inşallah indi kef jökmän gurrüň etmeli bolýas. Harisa diýen jawan kişi oğlan diýipdir. Bir gün Resulullah janyň ewinden çykypdyr Harisa. Oğam ýortup çykçykanda bir nowjawan oglan ýalfylap Resulullah janyň ewinden çykypdyr. Şu ýanky şehit bolan Harisa ba, enesi bilen Resulullah gurrun etdi. Enesi gowurýady. Resulullah da aýtdy cennetde diýip. Şol Harisa bir gün peýgamberiň ewinden çykypdyr, odal jeňden öňçe. Oham Resulullah jan Harisa aýdypdyr: "Keyfe asbahta ya Harisa?" "Saga many ördüňmi Harisa?" diýipdir. Oham Harisa aýdypdyr: "Asbahtu mu'minan billahi taala ve taqaddas." "Ya Resulallah, saga many ördüm" diýipdir. "Ýöne örümde beýik Allah imanım kamil bolup ördüm" diýipdir. Resulullah'a beren jogabyny görsen aýt. "Saga many ördüňmi?" diýipdir Resulullah janyňa. Harisa da aýdypdyr: "Asbahtu mu'minan billahi taala." "Ördüm" diýipdir. "Allah'a imanım kamil bolup ördüm" diýipdir. Oham peýgamberimiz ol Harisa jowan oglany imtihan etipdir. "Ey Harisa, inne li kulli qawlin haqiqatan." Sen Hudaýa imanım kamil ördüm diýäň. Deliliň näme diýipdir? Nämeden şirmişke aýtdyň diýipdir. Hani imanyň ortagly, nähilli imanyň ma sen göreýin ne diýipdir? Harisa näme diýipdir? "Ya Resulallah, azaltu nafsi anid dunya." Özümi dünýäň haramyndan alyp galdym diýipdir. Hudaý haram eden zatyna hiç barmaýan diýipdir. 1. "Ve ka'anni bi arşi rabbi barizan." 7 gat asman, belki behiştiň sünnäki Allah Taalaň uly arşyny gözüm menen gürtde duran ya Allah men şonu mahal diýipdir. "Evi ve ka'anni anzuru ila ahli'l cennet yetazawaruna fiha." "Ya Resulallah, hala gözüme görünip duran ya Ali, cennetin içindeki adamlar gujoklaşyp biri-biriniň gülüşip durarlygy. Şu kadar imanım ma" diýipdir. "Ve ka'anni anzuru ila ahli'n nari yeta'awawna fiha." "Ya Resulallah, cehennemin içindeki adamlar wawayla diýip gygyrşyp durarlygy, gulagymda dargatyp barýar" diýipdir. "Eşitip duran ya Allah men şolar" diýipdir. "Şu kadar imanım ma" diýipdir. "Inni Hazreti Harisa imanını ortaqlyda şehadet diýip." Resulullah näme diýipdir? "Asabta ilzam abdun nawwarallahu taala al-iman fi qalbihi." Ajab imanyň mamış diýipdir. Sen bir Hudaýyň bendesi, nowjawan oglan, 16-17 ýaşyndaky oglan ha. Abdun nawwarallahu taala al-iman fi qalbihi. Hudaý sen qalbyny iman menen ýalfyladyk goýapdyr diýipdir. Harisa näme diýipdir? "Ya Resulallah, ud'uli bi şahada." "Ya Resulallah, Allah'ın yoluna kanım dökülmeğini heves etdiyen bana bir dua et da" diýipdir. Resulullah canına bolýa dua edeýin diýipdir. Hudaý sana şehitlik bersin diýipdir. Cengi Bedir'de de şehit bolupdyr. Cengi Bedir'de de şehit bolupdyr. Enesine de aýtdy, "Sen oglum cennetin orta arasynda, Cenneti Firdews'te" diýip aýtdy.